Assalamu alaikum, hoş geldiniz, hoş gördük. Hin idem yatan dokmayın mi? Assalamu alaikum. Şu an titil upiyor aileler, por ada zakurlo sain da para. Yok. Ana yeni bir blog gitti. Hoş gördük aileler. Canınız sağ mı ne hilek? Canın sağ olsun senin. Ben seni blog ettim değil mi? Давай. No. Bir adamlarla iyileştirmeye hili. Yani olar inhadır var ya şoları ne efire çağırsan, şoları diskusya çağırsan olar kan gurulaven bilen oklarla iyileştir. Förmaktan aşka bilen zatlar yok. Olardan sonra yani değil mi? Mümkün men aytgan zatlam yanlış şey vardır, doğru mu? Mümkün hemen olong dünya garayışı menkiden doğrudur. O sonra yani olar kan düşünür, ben bilen ok, gurulaven bilen ok, doğru mu? Tersine sövmekten başka bilen zatlar yokla mümkün. Ay böyle. İyileştir. Sizin canınız sağ olsa borlay biz nämedir? Bizem hiç milletler. Yönüköyce bir adamlar gelýäs, gitýäs, doğru mu? Türkmenistan ullokan bloggerler hem kan. Hawa. Ay böyle. Efiri paylaşın ilesler bir adından, ingadından 10 adamlar bolalım. Und son ilesler şu fikirime daimi gelecek boyunca gelecek boyunca hakikaten bir nemeden olsa bir hilek şu guruma hakkında fikir edip görmeli. Yönüköyce şu taliplara kömek edilen işçilere, dışarı yurttaki işleyen adamlara kömek edilen guruma mesela eğer bir kişi Türkmenistan'ın içinde olsa olur dışarı yurtta işe gelmeyene kömek edilen guruma da şu hakkında hükman fikir etmeli, gurmalı. Eğer netip olsa bir düdük olsa, grup olsa var cemiyete, Türkmen halka ulu kömek olacak var. On son men fikir etken, dışarı yurtta serefsenim dışarı yurtta işken var. Türkmenler dine o anırda var. Näme afisantlar ya da uborçuklar bolmaly ýa-da ýok. Türkmenler men pikirçe Türkmenler has ýokary derejede işläp bilýär. Mysal üçin näme sen inglizçe gurlap bilýärmi? Onda diýmek sen näme ingliz dilini ulanýan işdi işlemeli. Sen orsça gurlaýarmy? Onu orsça näme Ýewropa giden sen orsça perewodçuk ýa-da orsça gurlaýan işdi işlemeli. Dogrymy? Sen kompýutera düşünýärmi? Onda diýmek sen şonu ulanyp bir näme aýlygy köp töleýän, onsoň derejesi hasam ýokary, mümkin ofis iş, mümkin düşün näme bir şol management iş ýa-da hotel işleseň bolýar, reception bolmasa sen näme hotelde host bol, mihman gelenler garşalýan adet ýa. Iň bolmanda sen wara ýylaşlar. Sen sürücü bolsaň bolýar. Sürücüler belli bir derejede alyan aýlykları ýokary, dogrymy? Bolmaz häzir seredip görýän ören köp birleşlemeli Türkiýe gidenler olar näme şu garra seretýän adamlar zatlar bolýar, men pikir etdim.
Şu Türkmenlerimize bir zat edip kömek edip bilsek, has yukarı derecede işlemene da kömek edip bilsek. Şolam var mümkün. Şolam ullokan iş ettiğimiz oluyor. Doğru mu? Bunun talipleri oyuncu değilesler. Mesela için yan yapkınlar var, şu Türkmen talipleri Türkiye'de üniversite olur, koda olur açıklanıydı. Ana şu meselede de bir yönetici kömekler edip bilsek, bizim uliş ettiğimiz oluyor. Düşünüyor musun? Yönetici sen talipler neymi? Türkmenistan'da kulluğu set bilen oklar. Talipler neymi? Açıklanıyor, kopavanyan ya da dokument düzelen okma. Ya da başka meselesi çıktığında şolun öyle çözüp bilen okma. Onu demek anırdan misal için aydalın taliplen kurulması geliyor. Ya da anırdan taliplen arasında aktif olan bloggerler geliyor. O zaman taliplere kömek edeceğine sana neyme gerek? Sana bank boyunca privat bilen okul bol ya. Onu Türkmenistan'da bizim kurulmamızda, Türkmenistan içinde bizim tanışlamızda ona can edeceğiz. Yine şu bank meselesi boyunca neyme oluyor zaten para. Şonya lilleşler. Yönetici näme men pikrimçe yönetici adamlar, yönetici gurumalar doğru. Ondan Türkmen naklamara näme dama köl bolar diýler. Şonya men pikirden eger biz cemiyet boýunça ağzı beri olup dogan olup bir-birimize kömek edip bilsek, bir cemiyet boýunça bir gurumaçylykly bir hereket edip bilsek, iş tapmana kömek etsen, talipler oku meselesine kömek etsen, siyasat mesele, viza mesele, dokument meselesine kömek etsen. Şolar mara ulla kaniş etdiğimiz olya illaştı. Şoň üçin hawa men pikirden gelin pikir edip görelim. Esasen talipler, men pikirçe şu taliplarda uly potensial var. Kim edip bilse şu talipler, şolar edip biler, doğru mu? Ondan iş mesela için adır Avrupa'da yanım haberleştik da Avrupa'da birden Türkmenler var olan dokumentler düzüldü. Ana şolara kömek etsem oluyor, doğru mu? Ondan mesela için adır sen Avrupa'da dokumentin düzüldü. Onu neyme? Eğer bizim olmamızı bar bolan yaldayına. Bizde juristler var ve bizde başka herkilik Roma'da kömek edip bilen adamlar, sisteme ya da tanışlar var. Ondan şolar kömek edip biler, doğru mu? Şoňaly pikirden iýleşler. Washington mesip bolsa hereket edivermez, adet vermeli. Doğru mu? Başka näme diýeň men? Biz uly hereket etmek üçin bir näme? Uly hareket edip bilen normal ýaly, doğru mu? Oň üçin gerek zatlar köp. Şoňaly nesip bolsa ýöne men pikir etden nesip bolsa ýoşukdan şo öwrensek, men pikirimçe esasy şol YouTube boýunça, TikTok boýunça mediada has näme bar. Eger Türkmen halkynyň aglaby bölegi günü opozisiýa gitmek islemeýän bolsa, eger Türkmeniň aglaby bölegi günü şu hükümete karşı ya da hükümete taraf kritika etmek islemeyen olsa onu bil bolya biz yolumuzu näme gıyşardy alayas. Eger olar birden hükümeti tankitlemek islemeyen olsa biz yönetici bir näme bu tawoy siyasat boýunça ýoşukdan ine pasport meselesini öňe ine viza kart meselesini öňe ine izolasiýa siýasatyny öňe sürýär. Şoňa ýönetici urlar bilen men pikirimçe gidiberler bar. Hawa. Şonuň ýaly ilaçlar onuň ýaly ýöne bar ilaçlar men aýtdan. Onuň ýaly mysal üçin şu aktiv urma üçin bir Türkmen jemgyýetini aktivlaşdyrmak üçin bar bize adam gerek, bize ören köp aktivistler gerek, bize ören köp studentler zatlar, ulan aktiv bolmagy gerek, doğru mu? Hawa. Şonuň ýaly ýönetici zatlar illeşler. Eger näme? Onu düşünmeliler. Inne häzir gazaklar, orslar, türkler olan turmuşyna, olan ýurtuna seretdiň bizim ýurdumyzdan gowa. Şonuň taryhyna seretip görýärler. Şolar
öz wagtyna, öz geleceği üçün şu jogapkarçylyk aldylar. Şolar öz wagtyna, öz geleceği üçün görüşdiler, hereket etdiler. Olarda näçe tarihi, nähili baý, bir giden bolup giden zatdy. Osa Türkmenler seredip görsene. Türkmenler näme boldy? Biz iň bolmanda häzir Türkmenistanda bir betbolçylyk bolsun, ýa-da bir tupan tursun, ýa-da bir wajyp maglumat bolsa, habar bolsa bana. Şonam watan habaryna görkezene oklar. Olam Türkmen jemgyýetine hisap bolup geçene o. Türkmen jemgyýeti diňe näme? Stoýaçy wada diýler, Türkmen jemgyýeti ýöne bir hiçlik hereketsiz, ütgöşmesiz durda. Bize näme etmek gerek? Şu Türkmen jemgyýetiniň bir gazany uyan çorwa ýa-da çorwany bişirip da edip şonýalyk has tecrübe almaly, tarih bolmaly. Gowolsa näme diýip oturýarsyň? Düşünem mawa ýylyş. Näme diýenim bolsa düşünmedim. Gowolsa näme diýip oturýarsyň? Näme gow diýem? Ýöne hawa ýylyşlar men pikir etýän şol bir iş boýunça jemgyýet kurýar. Onuň öz Türkmen ýylyşlaryna zatlamy şolara gowy istak bermeli, şolar gowy daşary ýurtda ornaşarýaly kömek etmeli. Näme üçin? Haçan şolar iş, näme daşary ýurtda ornaşýa, şolar maşgala bolýa, şolarda pul bolýa, dogrymy? Ondan şolar pul bolan soň, ondan soň şol näme bir erkin jemgyýetde ýa-da türkmenlere şu belli derecede finansawy baza bolýar, source of fund bolýar. Ertesi gün seni gollajak kim? Seni gollajak senin öz Türkmen ýylyşlaryň şu daşarykda ýaşaýan bay näme biznesmenler ýa-da bay professorlar ýa-da ýöneköy maşgala şolar sana ertesi gün kömek etjek. Şoň üçin mümkin şu edip bilsek biz öz şoňa bazamyny gurmaly. Döwüm geljek üçin watanymyz gowy diýen. Ay bolýar çoğdur. Gowolsa watanyňyz nesip etsin, hiçlik söz ýok. Pasportsyz ýaşap bilýän bolsaňyz, öz durmuşyňyz nesip etsin. Dogrymy? Bizde hiçlik söz ýok. Nesip bolsa jebisleşip bitlesilen, kömek edilen bir birimde turpana. Hawa kömek edilen. Nire desen ýa. Men Hudaýyň nesip eden ýurduna bu maltym boljak. Ýene bir gede salam. Wa aleykum assalam. Gowmillas. Ýa-ni wara ýatsak bol hiçli okuymalan o san. Ay bola gurlaşýan datdyk bar gelip oturýan. Azam men bu ýylyşlarymda gurulmaýan. Men aýtdym. Şo gelin daşary ýurtda Türkmen jemgyýetini gurulyn diýen. Azam Türkmen jemgyýetiň baý bolmaly. Näme üçin? Eger daşary ýurtdaky Türkmen jemgyýeti baý bolsa, o zaman ertesi gün şu erkin jemgyýeti gollajak adamlar, erkin jemgyýete goşan adamlar ýene de şu daşary ýurtdaky Türkmen jemgyýeti dogrymy? Ertir sana gollaw gerek bolanyny kim jaň etdi? Sen kime jaň etmeli? Elbetde öz ýylyşlaryna jaň etmeli, dogrymy? Ýöne bilýän ýylyşlar men ören bilen ýa. Täze wara hakykatdan bir gurlaşmaň ýolun tapsaň da daşary ýurtdaky ýylyşlaryna olar kömek etdi. Sen jaň edende olar jaňlaryny alýa, atýadan da sen olar jogap berýär. Sen nirde diňe bir aýdanyň aýdy oturýarsyň, oku SMS. Aýtdyma ýylyş meni Hudaýyň nesip eden ýurduna diýdimi? Ya öý adresini gerekmi, näme? Ya sen nirde de men siýmiň arkasyna ýylyş. Men siýmiň arkasyna. Hawa, onsoň men tipos ýylyşlar şu pikir etden indi şu eger talipler jemgyýetini gurmaly bolsa ýa-da işçiler jemgyýetine ýeterli o. İşçiler jemgyýetine ýeterlik. Mümkin ilk başta işçiler jemgyýetiniň grup bolsa, dogrymy? Oňa ýoşlukdan şu Türkmen ýylyşlarymyzda iş tapmana kömek etmeli. Türkmen jemgyýetimizde Türkmenistanyň daşary ýurda çykmana kömek etmeli. Eger olar Türkmenistana dolanmak isleýän bolsa, näme şolara kömek etmeli? Sen Türkmenistana dolanmak isleýän, eger sen Türkmenistana dolanmak isleýän ýöne soň Türkmenistandan çykmany gorkýan bolsaň, ana şonu ýurist kömekleri, şonu näme ýuridiski gollaw zat adresini aýtmaň
daşarynam görkezmeli, eli ýetýän ýurdu bolsa aljak bolýarlar. Hawa, ola dogry. Onsoň nädip birleşik bolýan sen? Nirdeň aýdyp bileňi? Gülýän sen? Bal, agalan, arkasyn, agalan, düşünem o an ehmeden olsun. Barfı tanıştık, saytımı, ya bize bilmenler, siz tiyatı fikir alışmak değil, deyip gelay, ya. Barfı, ama. Tamam, biz eyyem birleştiğim sırada. Yok. Yok. Tenbel, en son Nesip bolsa şol Ýuwaşykdan bir ýöne bar ilaçlar. Men öz öňümde oýan plan mara şu çykarýan videolarmy etýän efirler bilen kaçysy ýokary derejede bolmaly. Bir jemgyýetiň ahlaky we goşlary ýaly etmenler, olara bir hili interest döredip zat edip. Ondan eger bara, türkmenler eger olar gorkap bolsa, eger olar gönümel kritika etmene taýýar däl bolsa, onu bolýar, kritika etmem. Gelin ýönekeýje jemgyýet aktivliginden başlalyň, gelin ýönekeýje näme, bir tawoy tema boýunça başlalyň. Tanymal bolyň, ondan ýuwaşykdan nesip bolsa ütgöl jemgyýetimizi, siýasaty, zady ütgetmeli wagtlarynda ýuwaşykdan ütgederseler. Salam goýmaýagdaň oňat salaman. Assalamu alaykum illah, täzeliňiz gutly bolsun menem oňat Hudaýa şükür. Bal akmaratlaň arkasyn kim bal akmarat kim düşünme illah. Gönayda näme diýenim bolsaň bar. Hawa. Onsoň şon ýaly illes. Hawa. Onsoň bar eger illesle men pikir etdim. Ine mümkin wagt geler biz Türkmenistanyň hökümeti bilen gürleşmelen bolar. Mümkin olara hat ýazmalan bolar. Onuň bolýar. Mesele ýok. Men pikirimçe mesele ýok. Iň bolmana gelin barlap görelim, dogrymy. Misal üçin häzir aýdaly. Bir Türkmen jemgyýetini gurduk. Onsoň biziň meselemiz we biziň näme çözme zadymyz onna bolýar. Gelin ofisial ýaldaý boýunça şu hökümete hat ýazalyň, elimizde arzan kopýasy bolsun, elimizde arzan dokumentasiýasy bolsun, dogrymy. Odan şu edip ýoşukdan ara, iň bolmana gelin barlap görelim. Eger çözülmejek bolsa bolýar, näme ýolumyzdan däner, ýöne çözüljek bolsa, zady bolsa nesip bolsa barlar. Tamam. Ýöne men pikirimçe illesler näme? Bir ýerden başlamaly. Onsoň men wara bir zat etsek de men hiç inanamok biz şu oturup ine ertir aktiv bolar, oturup innikay aktiv bolar. Men özüm boýunça onu ýazdan inanamak men pikirimçe aktiv boljak bolsaň şugun bolmaly. Eger gürlemek isleýän bolsaň, öz pikiriň bar bolsa, durmuşyňy gowlaşdyrjak bolsaň bu şugun bolmaly. Şugun öz eti bilýän zatyň et. Onsoň nesip bolsa ertire näme bir zaty gowlaşdyr, günne bir zaty gowlaşdyr. Türkmen hökümeti gürleşmäni öwrenmeli bolar. Bolmasa hökümeti agdarmaly bolýar. Zeret Muhammed inim. Men wara heni Hytaýda wagtym şu Türkmenistana arlaýat, Türkmenistan hökümetine. Bärde Hytaýda studentler bilen. Onsoň şolar hakykatdan jogap berdi. Ýöne ol jogap diňe meclisden geldi. Ol jogabyny şu näme da grand pasport boýunça geldi. Nesip bolsa geljekde wara video ýasarym şu tema boýunça. Hawa. Şoň üçin öwrenmeli näme ýuwaşykdan ay bilmedim de. Halkyň bu bolup ýörüşi bilen hökümetiň repressiýa bilen inanmagy gatty kynada. Siret men siz bilen 100% lalaşýan. Näme üçin? Sebäbi men gürleşýän adamlar, men bilen habarlaşýan adamlar, olaň hemmesi gollaýar. Hemmesi aýtýan maltymly. Inim. Sen aýtýanyň dogry. 100% lalaşýar. Mesele ýok. Ýöne biz näme edeli? Biz bir ýöneköý adam, biz bir ýöneköý çopan, biz näme edeli? Dogry. Şoň üçin näme? Men pikir etýän illes, diňe pikir. Eger biziň saýlan misal üçin şu ýolumyz, biziň saýlan göni ýolumyz.
Şu adamlar korkudan uyanıp bolmayan olsa. Mümkün biz näme gıyşık yol saylamalı olur. Mümkün biz başka üttösürek bir yöne koyarak yol saylamalı. Mümkün biz başka näme. Mesela üçün günümel kritika, günümel siyasata köpçülük koşulmajak bolsa, bu taboy tema koşulursa doğru mu? Sen daşar yurtta go işlerde işleme için, go aylık alma için ona koşulursan, sen daşar yurtta okuyan studentler, olar bu okullarda kalma için, olar go näme işler alma için onna vara. Şu tema koşulursan doğru mu? O zaman şu temadan yuvaşıktan ilk daşar yurtta çöder sonra Türkmenistan'a çöder. Öňüňe bardım organ iskarlar, gürleşmesin diýip. Men organistler, iskarlar öýüme 2022-nji ýylda bardy. Soňky döwür barmady. Olar ilk başda näme basyş etdiler. Näme ejemdadan talap etýärmişin maltmal çykyşyny besetdim da. Şonuň ýaly illäşler. Men pikirimçe şu temada belli derecede potansiyal bar. Otan pikiredin, hazır bir tanimal blogger, pikiredin tanimal näme cemiyet hereket. Şonuň ullokan bir güç. Düşünýärmi? Otan ertesi gün bir mesele çykdy, ertesi gün bir çözüme çykdy. Otan şol bizde näme? Eýem infrastruktura bar. Bizde ýam adamlar bar. Otam ýuwaşykdan näme? Hiççilik, sylaw hormat bilen. Elbetde bizde köp adam işler, olaň ýagdaýyny, jan saglygyny seretmeli. Şoň üçin sylaw hormat bilen. Ine plany. Deputatyň näme agzasy, meclisiň agzasy, meclisiň deputaty. Şu meseleni çözüm gaýrat edin. Şoň ýaly. Ine meselem Altınbaş üniversitetde özleri ayağa galdylar. Gerek bolsa baý gürleşerler. Hawa elbetde seret şu Altınbaş üniversitede siyasata değişirler. Ýöne bu tawaý temada şolar haçan studentler günümel günü özüne täsir eden wagtyna olar näme öz hukuklaryny talap etdi. Olar ayağa gallar. Men kiretýän. Gel şu ýol saýlap görelim. Gel bu tawaý boýunça aktivlik geçirelim. Gel cemiyetçilik boýunça aktivlik geçirelim. Soň ýuwaşykdan haçanna näme iş boýunça öwrenemizdi. Haçanna üniversitede näme okuwtly boýunça, viza boýunça, pasport boýunça öwrenemizdi. Ýuwaşykdan ýurda gidip çykmak meselesi oňa da gaýdyp geler. Her näme çykan meseleni dokumentleşdirer, report ýazar, dogrymy? Deputatlara hat ýazar. Näme üçin siz Türkmenistan nasional siýasaty alyp barmagyna ýol berýäňizde kim size ses berýärdi? Düşünýän ýerler bir näme spektakl meňde elbetde deputat näme olar hissat çödüni. Ýöne biz belli derecede ilk başda formalnysty ýazarlamaly. Ondan eger deputatlar çözmeýän bolsa, onu bize dokument we ine hat olar çödüni inniki edara. Türkmenistan prokuraturasy, Türkmenistan ombudsmani eger olar çödenokmy, onu ine halkara gurama seredin. Türkmenistan demirgat karaye asiz bolsa olardan gaz newit satyn alýan. Dogrymy? Näme üçin siz olara basyş edin? Agam nesip bolsa hökümetiň paltary daşa deýdimi kalýar. Hawala hökümet hiç ile çıkalarsa galmasy özlerine dikkatlidir. Şoň üçin bir ýuwşykdan öz edip biljek zatlanma we ondan elbetde näme halkamken gorkuzman bir ýuwşykdan hereket edibermeli. Men pikirim ýyleşler, şu kelläme etdiň zatlar. Başka näme diýen? Bizem ýuwşykdan öwrenýär bir. Şoň ýaly ilaçlar efire geljegiňiz bawalsa arkayn request edin men alarm. Gelin gürleşelim. Menem gürläp ýadadım la ilaçlar goýmaşa. Onsoň ýene
men pikir etýän, misal üçin orslara seretseňiz, özöklere, gazaklara seretseňiz, olarda video bar. Ne misal üçin aýtýar, sen Ýewropa gidip Ýewropaň pasportyny aljak bolsaň, sen näme etmeli, nähili ýollarda sen Ýewropaň pasportyny alyp bilýän zat, şonda videolar bar. Men birçe türkmenler üçin hem gerek, şonda video oýmak türkmenler üçin hem gerek. Ine misal üçin men plany şuň size Ýewropa baryp nähili şu taýda pasport alyp nähili şu taýda galmak we adamlar 10 ýyl garaşmak gerek gal, Germaniýa barem 3 ýylyň içinde hemme dokumentlerini elini alyp bilýär. Dogrymy? Ondan ýoşlukdan näme ilk başta şu bir öz jemgyýetmeli gururs, halkara boýunça, ondan jemgyýetmeli güýçler, ondan jemgyýetmeli talaby, hökümete talaby, jemgyýete talaby, näme şu wedipa gelýän adamlara bolan talaby ýoşlukdan galar. Ondan ol adamlar eger öz wedipesini oturmak isleýän bolsa, onu elbetde ýagdaý düzeltmeli bu. Şonda ýalylar ýönekeýje hereketler dogry. Öň uly zatlaryň pikirini etdik, uly zatlaryň gurrun etdik. Onsoň mene bilmedim. Men özümün edip bilýän zadym ine efir çekip bilýän ýerler bar. Men edip bilýän video çekip bilýän dogrymy? Onsoň ertesi gün mümkin başga diýileslemeden kömegi bilen gurama da gurup biler ýöne geljek. Ýoşlukdan öwrenmeli. Iň bolmana ilk bilen diskussiýa açmaly, hana görelim nähili gollaw bolarmy, bolmazmy? Eger gollaw boljak bolsa, mesip bolsa ertesi gün nemesem bolýar. Hawa. Ýöne bar, bir zat aýtsa ilişler. Insight geljek boýunça insight da dogrymy? Men pikir etýän, şu gowy blogerçilik öwrensem-de men pikir etýän, men türkmenler arasynda bir näme tanymal bloger bolmaly. Bu gurrunlarda ýok ilişler pikir etýän. Näme bloger mümkin bir gülkünç bloger bolar. Gülkünç bloger bolsa bol. Eger ýa-da bolmasa dil boýunça ýa-da başga tema boýunça belli bir bloger bolmaly. Ondan ýoşlukdan näme şu ýerimde beýlekilere de onsoň men düşündirip başlar. Beýlekiler näme sebäp men kän bir kritika rad etmesem, olar menden gorkmaz. Onsoň men olary düşündirip başlar. Ine ýyllys. Seret. Biziň ýurdumyz nähili ýagdaýa düşüp durar. Bizde ne pasport bar, bizde ne viza bar, bizde ne bank karty bar. Şunu nähili düzeltip boraý, dogrymy? Sen tanışyňman Türkmenistan ýa-da eýleýär, dogrymy? Ondan şöýdip ýoşlukdan ol adamlara senden bizden gorkmaýan wagt bar. Olara da düşündirmeli. Eger mümkin bolsa olama pikir edişini adaçyk kritika taýda biziň tarapymyza geçirmeli, dogrymy? Eger olar bolýar, açyçan kritik etmejek bolsaň, ýapyk kritik eder. Eger açyçan çykyş etmejek bolsaň bolýar, onu bize gollaý. Dogrymy? Biz bilen guruluş, bize tanışlar gerek, bize studentler gerek, bize işçiler gerek, olara kömek edip. Bize maglumat gerek, dogrymy? O boýunça kömek edip. Şonda. Bolmasa häzir arasynda pikir etýän ýerler. Birden türkmen blogerler TikTok'ta, YouTube'da çykyş etýärler, onsoň men arasynda şolara goşulmak isleýär. Şolar bilen guruluş böle davam etmeli ýöne pikir etýän olar gorkar. Esasen men çykyşlarymda atlam görse olar gorkar. Mümkin hökümet azar bermekmal. Hawa. Şoň üçin nähili öwrenem soň geljekde hany görelim. Ilki gurama. Eger gurama bolmajak bolsa onu men ýökedim şu blogerçilik etmeli bol. Ay näme diýen? Ýagdaýymyz şunu ýallara ýylaslar. Türkmen halkam hiçme gerek gal, hiçim kömek etsekden. Şoň üçin özümiz bir hereket edip özümiz bir öz geljeğimizi düzüdäýmesek başga ýol ýok, başga ýol ýok. Mydaga assalamu alaykum, hoş geldiňiz. Hawa. Ýagdaý şonda ýalylar. Dogrymy sema ýylaslar, mena gurlap ýagdadym hani. Mikrofon alçak bolsa geliň efire bara, menem diňjalaýyn azajyk.
Gürlap ýalydım. Türkmenistan'a näme boluşy bar? Gülýäli ýurdumyzda. Bolýa ýylaş, hiç bir mesele ýok. Gülýäli ýurdumyz bolsa, nesip etsin. Türkmenistan'a näme diýip sorasaň, bize pasport berek. Pasport meselesini çözüp bilýärmi? Oňa bir giden ýylaşymy Türkmenistan içinde. Näme üçin olar daşary ýurda çykyp bilenok, olar girdi. Onuň haçan olar migrasiýa barany, migrasiýada hiç ýyly düşündiriş berenok. Ana şol mesele. Odan ikinci mesele Türkmenistan'a TikTok, YouTube bloglarının eğer adamlar girecek olsa VPN ulanmaly, olan mesele. Türkmenistan'a pul tölew, ne bank sistemi döwlen bizde hiç bir Visa kart zat işlenok. Doğru. Men Türkmenistan'ın içine pul geçirecek Visa kart boyunca men geçirip bilemok. Men Türkmenistan'ın içinden pul alacak Visa kart boyunca men alıp bilemok. Ana şol mesele illeş. Eğer sen için o zatlar bolýan bolsa, bolýan. Nesip etsin, biz üçün bolany. Ay, bolýan. Diňeş şo zat gerekmi bolanym. Hawa ilk waş üçin şo zatlardan başlatak bolýar. Gala, nam ýoşukdan görüberes. Assalamu alaykum. Gizem hayırlı. Alo. Istilýärmi ýyllaş? Sen sesiň istilenova, pes bilmedim. Näme? Heniden pes. Sen ýanyndan şum gelýär, ýöne öz sesiň pes gelýär, bilmedim näme. Bah, endi täzem osup göreň. Yo bolly, bolly. Ay, meňe aýdar azadym galmady. Sen Nurin kılada talim, kılada sıksa edýärin. Opsum orsaýdan da skazat näçe bar. Hem doğru maysam hawa hemme de aýdyrlar bara düşünýänler düşünýär. Ay böyle. Yankaydan bilen nähil pikir etýän şol. Näme eger köpçülük günümel kritik etmäne gorkýan bolsa, näme gytaklap bir olary jemgyýet aktivligine çagyrmak, goşdurmak zat etmek. Alo. Yine sesin gitti. Ay, men diýen adym paraxorluk, ogurluk resmi ýagdaýda bolsa, halkam onu gollasa, o oňoranyň ogly bal tutan barmagyny ýalar diýen näme panyata degeste bilmedim de meňe lapym geçip bolay. Doğru. Hawa. Ýöne bara ýylaş. Men pikir etdim. Men ýöne bara. %100% doğru. Doğru. Ine misal üçin häzir men bilen habarlaşan adamlar ken. Onsoň olar aýtja, magtymyl sen aýtýanyň dogry diýär. Ýöne biz näme edeler? Olar aýtdy, dogry maýtyp sen efiriňe barmany da gorkýan ýa agam, ýöne seni gollaýan. Biz hiç ýyl çykyş edip bilemzok diýär, hökümetden zatdan gorkýasy. Oňa näde biz şo gorkýanlary ne aktivliga getirip bileriz. Ne men aýtjakdym mara şolar sen näde aktivliga getirjek. Meselem aýdaýla namaksym bolsam. Näme şu ýokak çykyp näme üçin gürlemän gorkýarlar. Olar hemeden gorkanok, heme bir gerekkä. O meselem tanışlary, meselem bir astanowkada awtobus soranlary, kursaşlary, dogasy daja radnojysy dogany şoň sesinden tanap gidip heme satdy. Muçak. Şoň üçin şondan birinkiler keyip alýar. Onuň indi näme üçin görüşmeli? Meselem men bir getireyim megen kelläm ýerine. Talip bilen Nurin gaçyk edýärdim. Men glişni aýdaýynmy? Hemeden tanışmyma ha?
Şo şey diýe. Plan sen diýe, ýakyn dostun diýe sen satyp otyr o talip bilen Nuriňkide gürleýän diýipdi. Olar ýaly gutoran adamlar bar ýa. Men sen dostum diýe sen aýdýanyňam dogry diýe. Näme üçin görüşýän sen solar üçin diýe. Men kelläm ýerinde men tanışlym bar ýoksa menem nemeken tanıyan adamlarken. Doğru. Ana, indi sen şuna näme jogap bereljek? Aşakdan ýalyň giýleşler. Ana, şolar ýalak öz dostum egindeşim bir du diýip gören mutlak satja. Doğru, doğru. Hawa, olan bolup biler. Olar inni ileşmeň bilen habarlaşýanlar, olar bar öz adyna habarlaşýarlar dene. Olan suratlar, zatlara ma. Şoň üçin olar kany hiçil gizlenýär. Onsoň inni olar gorkýan sebäbi men ýagdaýymda bar, men haçan açyk set başlamdy, olar Türkmenistan sen öýüme bar ýa. Onsoň bilýänsiň ýaň ýakyn bolan zat şu talip mihman bar, maýyp iletler. Onu öldürdiler. Awa muslim. Şoň ýalyk ýagdaý bolaýmy ahmal. Şoň üçin olar gorkýar. Onsoň elbetde sen çykyş etsen sen belli bir derejede özüňe risk almaly. Näme bolsa bolaýmy bolar, dogry. Onsoň men pikir etdim. Murat Fadlyma. Nur Murat Halmar kim aýo bilmedim. Muslim da şu. Hawa muslim derler. Onsoň Hawa şu hakyny aýtdy. Onsoň indi men aýtdym. Bolýa eger inni hadyr göni kritik etsen, hökümet öldürjek bolsa, hökümet zorlajak bolsa, onda mümkin biz gytaklaýyn jemgyýet aktivligini, gelen aýdaryň jemgyýet aktivligini geçirmeli. Nähil aktivlik? Mysal üçin işçileň ýagdaýy gowdal. Şoň üçin daşary ýurtdaky işçileň ýagdaýyny gowlaşdyrmaly, olaryň haklaryna seretmeli, olara ýuridisk kömek bermeli. Talipleň ýagdaýy gowdal, olaryň haklaryna seretmeli, olara ýuridisk kömek bermeli. Oňa ýoşukdan şo ýerden soň näme Türkmenistanyň içinde de mysal üçin Türkmenistana barýan, sen daşary ýurda çykyp bilemem. Ana şolara ýuridisk kömek bermeli, şolara medeni kömek bermeli. Bizim südepin sistemamız näle işleýär diýsene. Murat düşeme 4 ýyl berdiler, ha. Näme şu ýyla çykyp berdiler, soň 8 ýyl berdiler. Olar meselem sudyalamy näde? Kalkulator ala, ha. Näme son 4 2 köpeldi 8 çykka. Indi kirek 16 ýyl bererler. 8 2 köpeldi, ýani näse çykda da boldy şol görkedi. Deňdir näçe? Ana şu südepin sistemi ola. Hawa şu netijede olar bar, Murat Düşemow çykarmakçy däl turmadan. Ops maýdanda bar. Hawa. Näme biziňkiler emhemeden gorkanak, kaptal näke adamdan gorka. Hawa. Şoň üçin eger olar kaptandaky adamdan gorkýan bolsa, gel bu tawaý tema boýunça başlar. Häzir sen daşary ýurtda öz dokumentlaryny düzeleň üçin ýa-da gowy iş tapan üçin ýa-da daşary ýurtda bir näme bar, daşary ýurtdaky pasportda almana kömek etmeli. Mesela üçün Türkmenler Ýewropada galmana kömek etmeli. Şolara kömek eden üçin seni emkeme azar bermeli, dogrymy? Ýa-da studentler bar. Ana olar universitet ýagdaýy boýunça, pul geçirme ýagdaýy boýunça kömek edende olar emkeme gözläp bermeli, dogrymy? Ýa-da emkeme haýsy birini gözlesin. Onýalyk bir tawaý temede çykyş etjek adam eken. Yo, bolýanda Murat Düşemow. Ana soňa näme aýben okol urdurjak gelipdir. Hakykatdan hem öldürýär okol. O, indi şoda bir tawaý tema bolýar. Oşo bir tawaý tema üçin 4 ýyl aldy da. Ana. Şonu goýmysal. Hawa. Ýöne bara, dogry. Ýöne men pikirimçe ileş Murat Düşemow ol gönümel tankyda. Ola opozisiýa sebäbi ýanşmadan şu öz çykyş etýän dogry opozisiýanerler bilen Zoom konferensiýada geçirýärdi bar. Onu Zoom açkan bolsa o. Oňa sebäp. Onsoň ýene aýtmaly zat Murat Düşemow ol ýaman gowy çykyş etdi. Onsoň men pikirimçe Türkmen halky hakykatdan hem gorkdy eger näme ol tanymal bolaýsa soň ony basmagam kyn bol, ýygnamagam kyn bol diýip bar. Ne şu ýerde bir ýylesimi düşünmedi de maňala. Beýle ýyl beren oklar diýip men prosta oýnadyp aýtdym ony. Men de setip. Menem bilýän şu aýyplama bilen berenlerini. Elbetde 4 ýyl türmede oturanlar, ha. Näme şu içindäki türmeýi urmaja görünüp duragyň tökme datlandygyny.
Oh. O, näme yalan yaşlyk bilen bir case ýasap onu ýene de türme basalar. Ýöne wara illes men aýtjakdym. Mysal üçin men Hytaýda boldum. Bir şu zagrant pasport boýunça arza ýazdyk. Türkmenistan mejlisine, migrasiýasyna. Ondan şu ýer gelen adamdan sany bilýärmi? Şu men ilki guran grupama 100 adam töwerek geldi. Bolýa 100 adam ken aktivde. Ýöne şu hata goşuljak diýip 10 yaş adam öz atlaryny berdi, öz danlaryny berdi. Ondan şeýle üýsüp näme bir talipler bolup 10 yaş adam bolup ilçihana hat ýazdyk. Ene bizim pasport meselemiz we gaýrat edip şonu düzedip zatdyk bara. Ana seret şolar goşuljak adam ken 10 yaş adam. Bilemem olar soňundan emikeme gözlemedi. Men pikirimçe gözlemedi. Sebäbi hormat bilen zat bilen bir resmi hat ýazdyk. Allah. Men pikir etdim. Başga da tema kana. Şonýala üýsüp hat ýazyp boljak. Şonýala üýsüp bir blogerlik ýa-da başga bir eger bolýar gönümel kritikadan gorkýan bolsa dostum, donyarlym bolýar. Gyşykdan hereket edelim. Böyle ýöneköý jemgyýet bir tawaý aktivligi geçiredi. Mesela için iş tapmak iyileşmek. Bilimse iş tapmak şolam aktivlik. Gel Türkiye'de yukarı näme sen diňe garra seretýänler ýok sen ofisant, sen hotel reception, sen hotel manager, sen bolmasa bu naharhana manager has ýokary derejede iş tapmana kömek edelim. Şolam belli bir derejede jemgyýet aktivligi. Ondan soň ýoşlukdan ondan soň has ýokary derejede ders bolýar. Yo, ýende bir nemme sora göze çykýar. Bizne şu wagt tanqidleýärse paraxorlary, ogurlar diýýär meselem. Nemme o strukturada bolup gördüm meselem 500 metr kabel bolsa 100 metrini özler alyp satýar. Hökümetiniň ady. Bilen kizjaklar elementarny. Gorkak. Ýene bir zat meselem o paraxorlyk eýle beýle ýürüýte tarifler o kommersiýal meselem jemaat hojalyk ministrligi işe girjek bolsa kommersiýal. Onun halk onu gollar. Meselem bir zat diýsem, o götüni açma, o ertesi gün çağalary var, masalasy var diýe kabutta para berýän adamyň çağaty ýok gal. Onun diýsem, ay işini ýara diýe. Näme üçin inni şolar ýaly para golly etmek üçin go sistemadan olar elçekmeli. Halk olar gollap atýar. Meselem gadyrlyja diýe, şustrja diýe ogurlary. Näme üçin inni olar elçekdi? Hawa, şolam var, men pikirimçe şolam ýaman gowy mysal. Ne jemgyýet boýunça da biziň derejemiz, biz mysal üçin näme bir işi etmeli etmekden tersine biz ansat ýol gözlýär, dogrymy? Ine kanun boýunça ýol hawa kynrak, ýöne kanun ýol boýunça edip bolar. Ýöne biz näme mysal üçin gaýa ýa-da başga adama bir 20 manat, 50 manat berip şu ansat ýoly gözlýär. Ana şolam biziň medeniýetimiz. O zaman men pikir etdim. Eger biz gowy üstünlikli blogerçilik işini alyp bölsek, onu biz Türkmen jemgyýetiniň içinde ýürüýte düşündiriş, näme efirlerini ýa-da düşündiriş kinolary düşürip bilersiz. Ine ýyllaş. Para vermek gowy däl. Para vermek birinciden günä, ikinciden hem sen öz çağalan geljegini, öz geljegini ýumurýan, öz ýurdun geljegini ýumurýan. Men pikirim şolam var, hökümet däl. Halka mara şu ansat ýoly saýlap hökümeti uğraşdyryn. Şoň üçin bizde de jogapkärçilik bar. Magtym zanlar, men motivasiýa berýärdim talibadan ugrada. O biz nemme ýeňer eýle beýle ýöne. Bir halis ýa-da ondan bilen bir hakykat aýtmaň goýarsa bar. O hakykat aýtdym näşeler asyp bolýar. Hawa dogry maýtsamara arada menim ýadydım, menim pikir etdim ay näme etmeli, opsa geljekde ýagtylyp görünen oksat diýdimi? Ýöne soňky dogry men pikir etdim, mümkin men bloger bolmaly. Ýönemeli wara bir aktivist ýönemeli, gönümeli kritik etýänler ýok. Bir Türkmen jemgyýetiniň hemme gatlaryna meşgul bloger bolmaly. Ondan ýoşukdan kino düşürüp ýoşukdan efir edip blogerler bilen bile efir geçirip edip Türkmen jemgyýetine öwretmeli. Ine şu para bermek gowy. Dogrymy? Ýurduma gidip odan ýygyna çykyp bilmeýän odan ol normal zat däl. Türkmenistanyň demirgady Koreýa öwrülmegi olam bir normal bolmaly zat däl.
Ana şunday zatları öğretmeli. Yönü var illes bir zat aytsak. Men pikirimçe eger hatsanan bir Türkmenistan'ın cemiyetine ütgeşmeleri bolsa yakın wagtda bolmaz. Men pikirimçe bu aktivlik ve goýdurmasa tarap göres ve ömürlük ýol. Dogrymy. Şoň üçin şu hakynda da pikir etmeli bir sustainable ur tapmaly. Nädip bir günne kan özüňi ýakman, günne azajyk-azajykdan edip biljek işiň, otaň elbetde bir iş etýän bolsaň, saňa pulam gerek, saňa näme saglygyň gerek, hemme zat gerek. Ýöne köp ýer görýän dara. Nemme как будто meselem sen siyasata goşulma diýerler-de, как будto öz hojalygynyň içinde o pak tekip pul peçat etip hemme zat edýän ýaly. Hemme zat siyasatdyr dara. Beter özüňleşdirýärler-de şeýle. No. Bir nakl wada ýadymdan çykdy da. Näme de eger sen siyasata goşulmasaň siyasat seň durmuşyňa goşulur diýen näme diýemýäňiz? Bir ýadyma Ay nura aýdýat sana. Hawa dogry. Eger sen siyasata goşulmasaň onda siyasat gelip seň durmuşyňa goşulýar. Şoň üçin siyasatdan gitsek gerek ýok. Şoň üçin näme men pikir etýän eger türkmen jemgyýeti gorkýan bolsa olara näme bir oý neden bolupken bir siyasata goşulman ýa-da olara siyasata goşulan zok diýip görkezdi bir düşündirmeli. Bolmasy bara pikir etýän ileş men pikirimçe bir komik çykyş etmek stand-up edip çykyş etmek şolan bir siyasat. Sen gülýän näme? Sen gülýän gaýlan üstüne gülýän, sen korrupsiýanyň üstüne gülýän, sen Türkmenistanyň ýollarynyň üstüne gülýän, sen zagranipasport dokumentlaryň üstüne gülýän. Şol gülmeli siyasat. Ýöne bir gülkünçi bolansaň mümkin aglawa jemgyýet buni adajyň bolsa kan gorkusyz kabul eder. Ýöne ýende bir zat diýerler. Esas türkmenligiň fişkasy. O meselem bir maşgalaň içinde agzy birligi ýöretip bolanok diýerler. Onuň nädip sen giden ýurduň içinde agzy birligi ýöretip biljek diýe. O başla bolýan o ýurt o ulysgarly biziň ýurdumyz bar, Heleniň mahalleleri. O gaýtam öz maşgalasyndan hem ötüp seretmeli. Hawa dogry maýsamara illasmen lalaşan bir agzy birlik diýen adam kynda dara ol biziň häsiýetimiz ütgeşik, biziň isleýän zadymyz ütgeşik, ýaşaýyşymyz ütgeşik. Şoň üçin bir men pikir etýän näme her kim öz edip bilýän işine daýmasa şu wagtlykça bar. Näme diýen? Ýöne näme men aýtdym maýtym bolam şo owaň suw yer alypdyr, o suw alypdyr, o şo hakda o videolar çekýär diýen howa aktivligiga köpelýär zat diýdi. Ýöne şu ýerde bir ileşme dem aýdy. Aktivni howa. Nazir Habibow insan gerek şo näme o tädilli kutlawşa prezidentiňka video çekipdir, hemmekstan gistat diýär ýok. Näme o ýerde 2000 sanykdagy laýyk goýupdyr şoňa. Naziriyeti täleşden gita diýipdirler, näme mi opşym aktivistler kän tanqid köpedýär. Ola dogry. Awo. Ýöne bara ileşmen pikir etýän eger bilýän bolsaň deňeşdir gorow. Ýani Türk 2020-nji ýyllar hereketleri başlanyna, ýagdaýyna hille indi bu wagtda wapşe yer bilen gök ýalyp türkmenler gatty ütgödi. Onuň bir şu gidişmedi bir ýene bir näçe 5-10 ýyl bolmasa 20 ýyl saklap bilse kökmen bir iň bolmany özbekliň ýa-da gazaklaň derejesine barpdyr. Ola. İlk başta mümkin şolan bola. Meselede. Edil bir 180 gradus öwrülmese de bir 45 gradus, bir 90 gradus öwrülse. Yani bizim bir ýangyşlygy barmy? Bizim bir ýangyşlygy bar. 180 gradus öwrüljek bolup 360 gradus öwrülip ýende öňki ýerine dolanan ýerler bar. Hawa inni sire ýaman gowzada etdiň. Sen öň pikir etýädim da inni ýaňy hereket başlanýar şo. Ay köp çykyş etýänler aýtýar da inni kiýel, inni ay hemme dat düzelýär. Biz Ýewropa bolar sat diýär. Ýöne hakykatda nämedir beýlek ýurtlaryň taryhyna serep.
olar demokratiýa bara käbir ýurt 100 ýyl gitdi o. Olar olan halky 100 ýyllap demokratiýa üçin görüşdi. O zaman 100 ýyldan soň hawa belli bir derejede demokratiýa aldy. Ýöne olar Ýewropa bolmady. Şoň üçin men hiçleken bir ruhdan düşürjek bolamam. Ýok, açyk bolanım bir ansat ýolla, bir näme halk düýbünden ütgemeli la o zatlar üçin. Yo, inverkse şu bitaway temalarymyz bar, bitaway problemalar soňra dolanyp geleýär. Ana inverkse melis Dubaymy, melis maşenikmi? Ay bir küýde adam da kidad etipdir. Inni şoňa video çekipdirler. Näme öz o da aýallar o öz bilinden aşagyny goýup video çekipdirler. Öz ýüzlerini görkezmän. Inni ýüzlerini görkezse şoda siýasata garşy gitmek bolaýmas. Näme üçin maşeniklen götün ýapmaýan üçin bolaýmas. Mene bilemok buňa. Sen jogap beräýmeseň bar, mene kommentariýa berilýär. Hawa, men pikirimçe olar kanşo öz ýüzüni gidilip şo köpçüligi bildirmeli üçin etdiler. Ýöne men gördüm, olar ardaýatdyra Türkmenistanyň hökümetini. Şo bir näçe adam bolup şoň üçin belli bir derejede hökümet bilýär, olaň ardaýadanlygyny, onsoň şo videodan hem hökümet görýändir, şolaň ardaýadanlygyny ony bilýär. Ýöne eger başgaça aýtsak näme? Mümkin ýene-de Türkmen jemgyýetine gaýdyp gelýär, Türkmen jemgyýetiniň bir häsiýetine gaýdyp gelýär. Eger bara mesele bolsa adamlarken ýüzüni açyp şo öz meselesini çözmäne taýýar däl, olar hiniden bir jemgyýetimiz bir hili ýapykmy ýa-da bizde şoňaly öz hakyny, öz hukumy talap etmek däpdir sur ýokmy, näme düşünmedim. Bolmasa oňa seretseň bar, hiç hökümete degişleri ýok, ýöne şonda adamlar kan özüniň kimdigini bildirmek sadat etmek islanok bolar. Näme diýär? Iň esasy etmeli hereket bilim tarapdan ýetirmeli. Gowy eksperimentler türkmen diline montaj etmeli. Hawa, lalaşan ýylaş eger türkmen diline seretsen kan bizde videoda ýok, kan bizde bir maglumatym ýok. Maňa maglumatlar men ýa orsça ýa inglizce. Ulan ýani hiç açanam türkmençe maglumat görläp görmedim bana. Şoň üçin lalaşan. Hawa. Ýöne öz problemalaryn çykyp aýdýanlar bar, video çekip o bir barkany aýal we onuň aýagyny jigisini kakypdyrlarmy, o täze aýda Murat Hüseýn'e joga çekdi. Ýende bir daýdalar çekke, o tejen aýda soň birinji grup maýyp bir saga çykpa, öňe elinden atdyrlarmy o çekke. Aýan sanasaň sogaga. Hawa. Bilýärmi ýylaş dünýäň maňa da bir video uratdy şo Türkmenistanda. Näme gaýy şoň maşyna alypdyrmy näme şoňaly. Ondan şola adam ýürükde ardasyny goýup video çekipdir. Maňa paýlaş diýdiler, ol ay men kan näme. Paýlaşmadym fa eger häzir men onda öz kanalyma goýsam birden oň öýüne baraýmasam diýip bara. Aýna şeýhi filan maşgalasa wala aýratin tema gapsa. Şolaň maşgalasyny näme bollaý? Men videonu gördüm-de kan düşünmedim, olar näme diýipdirler. Ay Murat Gurbana gatykýan efir etdi karwaşy. Soň näme bir aýal öldüripdirler, şo barkyna batdy. Soňam näme o organ işgärleri şoň gaýnatasy bilen oglundan görüpdirmi, ikisinden o tutsa getipdirler, ondan soňra öýüne gaýnatasy näme näme opşym Kur'an'dan andiçen ya hemme çağalar ötü, o yerler baydaklı da video çekke, o şolar ýaly jenayet etmedik biz. O 80 000 man etdik, 80 000 man doğru bir da opşy. O seyfin asar bilen onuň o näme lojny ýalan o belki atpiçatka goýupdyrlar, näme o seyfin asaryna onuň aýşoň ärmi doňmy näme tutsak etipdirler. Aýnyň beşi hiflan maşgalat forun çağalar zatlar bilen köşke çekdi. Ay karwaşy o kurtlyň näme şo KPP-sinde bular saklaýarlar. Onuň näme geçirmeýärler bunu, onuň piýada arkada şöhrat diýip piýada gidiýärler onuň. Köşke baryp o ýerde ýerler paýdakly zatly çagaçyklar o şo näme hosarlaryny şo tutsak edilen. Şonu çykarmagy näme talap edýärler ýöne
Samsyga düşünükler, bir 400 milyon düşün köne pullun, 80 milyon düşün. Adam ölüp bolarmy? Oo. Ýöne wara ilaçlaryp görýärmi? Türkmenistan adalet sisteminde işlemeýäniň ýene bir näme bir alamaty. Haçan adamlar öz hukugyny, hakkyny gazanjak bolany, ol adalet sistemine baranok ýok, olar çykyş etýärler. Bolmasa wara islenik ýurda barsaň, ol o adamlaryň barýan birinji edarasy prokuratura, adamlaryň barýan birinji edarasy adalet sisteminde. Yo Türkmenistan tersine. İlki sen YouTube'da, TikTok'da çıkış etmeli, ondan sen adalet sistemine varmalı. Olmasa arada bir belli blogger olan çıkış etýär, şo öýümi ýitirdim, zat etdim dip. O sud hakyna hiç ilgirliğim yok. Diňe şo efirde çıkış etmeli. Demme ýöne o şeýhyfyň alt şeýhyf bara şo. Öýdüň ýaşullary. Şo nemme taliba o keň Telegramda sesem buratlar, näme diýär şo. Men öýüň içinden çykman, zordan nemme şo tesim zapis edip ötün hukman men sen ýetirerim talip sanat dip. O aýyň nemme mesele bara gaty nemme dawaly bolla. Ay hawa. Näme Allah öz penatyna saklasyn dogrymaysam. Olaň ýagdaýam kynlar bar. Näme sinler? Ýöne opşy maýdanda bara. Nemme meselem näşo Ostrovsk öldü. O bir ölýär meselem. Onuň nemme diňe Allah rahmet etsin ýa ýöne hiç kim o adalatly bolmaly ho beýle bolanok zat diýip bilen okän bolsa ýa iki eke o da barmak basyp sanaýmar şo Talip bilen Nuriýany bollaýan akawuntlar. Hawa. Ay. Kyn, dogrymaysam, bir zat aýtmakçy bolýan ýöne kelle gelýän zat ýok. Mene Yo, şu bir efir açar, Talib'in kızı, Nuri'nin kızı. Aydayn niýem, girýän hemme zat ýatdan çykar, indiki de ýaz goýar, man indiki ýepleşdi. Ýöne hawa illes men ýene şo öňki temaga aýdyp gelemde men pikirimçe bu tawoy tema boýunça has aktivlik ýokarlaşdyrmaly, aktivlik köpeltmeli. Onsoň pikir etýän açana bu tawoy tema belli bir derejede köpelenne, onsoň şu ýerden adamlar gönümel kritika geçip başlar mesela. Bolmasa bilemok men bilen habarlaşýanlar olara gorkýarlar. Onsoň dogrymaýsa menem kän olary näme çıkış etdat diýip duramak bolýar, gorkýan olsaň sen gorkmana, hakyň we hukugyň we mesele ýok. Arzalaryň güýjüni ýuwaşdan ýitirmeli edip 2010-njy ýyldan soň İskender Millikow etdirdi ýallaklar. Bolşular. İskender Millikow şo emhemäň başlygydymy ýa polisiýa başlygydymy ýaňyşmasam? Şonama aýryldy. Nemme içeri işler ministrdiler. Şo emhemäň başlygyny. MKM we polisiýa bir. Doğru. Ýöne biziňkiler nemme adatlyga girmäni gorkýardy ýöne. Her kim çykyş edip o çykýa, bu çykýa, soň nemme dewlete bir gatnaşan ýaş oglanlar bar, Nazar Recep Guliýew we soň ýene de biri bar gatakdyny staýýar, olar absolutly gatnaşýar. Be ikinci adam kim? Men Nazara gördüm ýaňyşmasam bir efirde, Zoom'da barkan. İkinci adam tanama o. Nemme Seyit, bir nemme daýy oglanmadyr. Hawa, gördüm onu gördüm, doğru. DVT'de çıkacak. Ýa-da bir ýyldaşyňa ýokary çykjak diýe. Alanok ýokary adam diýe. Hani gelýärler, assalamu alaykum. Waleyküm oranlar näde? Unutmadı. Ney boljak? Olsun täze ýylaňdan. Düşünmeýin wagt. Bizimkiler. Näme bu
Sadece soğutla oturuyorum matım. Ay su çaymatan kurlap ya dedim ha yek özüm urlayana var ha. Yani gurlum. Ne mi gururun ne mi arada? Gururun cemiyet hakkında, aktivlik hakkında, gelecek hakkında. Geleceğin aladasın ettiğin adam. Tamam. Oraya. Niye oğlu olmaktın sen? Hayır, böyle ettin. Men mardan. Ben senin marımı kadedin. Yerine marayım. Mara bayramale. Tuğla mı? Bayram alın neyse. Koçan adına maydayım ya. Şehir mi oğlan mı? Yo şehirden. Ovadan. Ay soğudu. Bayramale olsun. Men özüm bayram aldı hoşundan sonra yani. Ay böyle köpçülüğün ayda oturmalı ya. Ay ineyim yüzüm Bir açık dakika, giren ha. açık çoğurum. Yani Türkmenistan'da men maskalamam var. Oları azar vereceğim olar. Tak bilmeyen uğurlar da. Kimin uğurluğunu Yo tak ya bardılar. Yo bardılar uca. Yani köpçülüğü bildirmekçiler. Ay böyle. Ay bayram alın soğun sen olsan oğlun sonra. Cepek kağın soğun işten tanır kadanın kıyını maysının kıyını. Kalotçuğun soğun işten. Bilemon. Bu dayık nesibeden sormuştum bana. Türkmen gala taraf mı? Karavun taraf mı? Ayız taraf mı? Ay sağın kensen aydıp verin. Bayram al taraf. Bayram alın Türkmen gala taraf mı? Karavun taraf mı? Ay böyle iyileş. Temane bitkadarla var. Malumat hakkında bilyen olsalarım köpçülüğe vermeli. Böyle. Aytacaklardım ağabey aydı verin ne olsa. Ay niye maydanım? Can sağlık dilemesek. Ortaya maslam şu arada bu bilen adımı aydanmasak niye maydanım? Ay vallahi. Ay Sonya'lı. Nesip o da Endi iyileşler. burada Havo? oş endi burada aytjak mene. Esasy gezurun diýen zatlar taňa da diýerler. Gelle bärik göreşde ýurdun içinde diýerler, ýurdun içinde göreşde diýerler. Meselem erkek görsäň. Talip näme atýet berýär şonu ýalykda. Sen şu wagt öz dilim bilen aýtdyň ha diýip biz diktator ýurtda ýaşaýanymyzy taş içinde giýip içinde gurlap bolanok diýip. Inni özüm Roberman to ne uğurlar konunak çoğustu. Talip ne mi? Ne mi uğurlar konunak diye yoktu. Kim diktatör? Opşun kritik bolanok diýip açyk bolanok diýip. Kritik etip konunak diye. No. Ne men kritik edecek? Menmi? Istadym kritik etjek öz problemlerimi açjak. Men näme üçin kritik edeyim? Ne mi problemin var? Düşünmedim. Ne mi problemin var? Borla iyileş. Yo durma da. Yok. Doğru ki men problemim var. Düşünmedim. Yo gerek gelle. Yani prosta görme degmen gitdim ya. Yoksa talip bilen nurin efir olsa var. Göndüğüm lazım var. Tayin. Ay böyle illesin can sağ olsun. Önemli de galyk. Yo seret yankı iyileş. Öňem efire goşully. Onsoň bir hile bize şu cemiyet hakkında gurrun etsek kolas olan başka tema geçsek kolas. Onsoň ýaňam efir alynok diýen soň alaýdym bolmasa alsak alma ýonu bana. Yo.
Men ýekaje bir zady aýdaýyn maktum şördela. Bir zady Hawa. kazat etjekdi. Hawa. O Bahar barista diýip açdy Altynos Üniversitetde. Bir gyýda Hawa. efirle. Oşoňa 1200 adam girdi. Soňam açdy. Näme 3-4 sanjak adamma. Bardym efirine. Bahar janjygym näme näýle okuwlar düzeldim diýdim de. O sallar. Oh, şükür Hudaýa sallar alhamdulillah diýdi. Ondan biri aşakdan ýokary çykdy. O sesinden tanadym da Talybyň efirine näme atak edýärdi. Näme diýdi? O agam bir müddet gelip duraýda diýdi bara. Lişka. Menem ondan SMS ýazışdym. Ondan näme maňa diýdi senem Altynosda okaýanmy agam diýdi. O diýdi Bahar tanaýanmy diýdi. Ay ýok men başga korpusda diýdi. Mundan jetip gürleşýändir. Bilen. Ondan diýdi agam sen töle bilen edildim diýdi. Ay howa edildi ýöne. Edildi onu. Näme gerek kömegim bar diýdi. Näme ýetenok diýdi. Men diýdim. Ay ýok gülýär. Agam diýdi 2-nji 3-nji kursyň diýdi ha. Güneş ekonomikden mut näme geçirjekmi diýdi. Näme meselem pul zat kömek. Ay bolsa kendäl diýdim. Şo Bahar hakda diýär, şoň sesini, zapysyny hemen videolaryny alyp beräýdi maňa diýär. Pulun zatyň meselesi ýok diýär. Şo Baharyň habar 3 adam girdi. Näme şu men diýen adamdan bar, näme many çykardyň? Senem bir ýaş aktivist da. Bahar neden efirem ýöne bu tawaýdan doýunça şu Altynos Üniversiteti. Owa. Bahar primo efir aýtdylar. O näme häzir öýüňe adam bar ýa, eýle-beýle zat diýip. Ýöne şöyle 3 adamdan soň aýtdy da, ay bir samsyk studentler bilen görleşýär, gizet çakararlar. Mana bir mündem näme gurulýan dinläbilem. Onu näme 3 adamdan biri eýam agent da. O näme sesli wagtlar ýa-ni näme atak eden men tanadym sesini. 3den birine merkse. 12 sanjak adam ötü. Eýam şolardan biri. Ana şeýle sorag berýär, o näme suwdan içdiň hawa. Hawa, şol ýagdaý bardyr. Ondan sonra illes şonu dokumentleşdirip biljekmi? Eger mümkin olsa hak hukuk guramalara uğradaly. Eger islesen elbetde teň ol hakym. Där var arada şol berdi begmedi filan bolla. Men şonu uğrattım. Hat ýazdym, videosunu ýazdym, ondan görkezdim. Ene 3-nji minutiň 10-njy sekundy, 4-nji minutiň 20-nji sekundy dinläp. Şo açaçan Türkmenistanyň alyp barýan näme şo repressiw siýasaty. Dokumentleşdirin näsipde gelbetde gerek gorana ulanor solar bana. Merkez var, düşündükle. Merkez şeyler näme bilimsizligini nätip bilip bolýar diýsene. Maňa Justin diýdi. İnglisçe Justin diýip hem Justin Bieber diýip Kanadada dünýä belli 3 milliard prosmotrly bir aýdym var. Şonuň tananoklar merkezler. Justin. Justin Bieber diýip bir aýdym var. O merkez diýenden şu talim kanurin kanemme bir hilde näme atak edýärler da. Olar hem edeler bolup näme medeniýetli gürleşýär, bir näýil, bir normal adam tapyp bolanok, habar bilimlice. Bir adam bilen oňa diskussiýa ediljek. Doğru. Hawa dogry meýsem menem bilen öň wara şo bize dönük diýenler bilen gürleşýär zat diýjek bolan gelende diňe söýýärler ýa-da şo ýanky başga temalara geçýärken bir fora berýän bolýan jogap beren oklar ýa-da şonýa bir gürleşip bolanok diýdiler. Gürleşip bolýan az gata az. Ali Baba diye. Ali Baba selamun aleyküm. Koyverädin mi? Walik. Bloga açıp koyverädin mi? Hawa. Onu ýakdan bir atedik onu. Yok illes. Geçen edek efire gelende de var halamadım atı bir zemiyet hakkında gurulun göçlük rahat geçiriyaz. Atenno da başka tema geçen bir direk oltunu varlayan var. Şey değil ya. Hawa.
Cemiyet Ama aslında açacaklar- vuruşun töhmetler bolýar. Nirde tökmet, misal şey. Pasport meselesi tökmet. Türkmenistan'dan alınıp barılan izolyatsiya siyaseti tökmet. Ya da yine misal için sen yöne Pasport koyacağız. meselesi. Kritika edip çıkış etsen de Türkmenistan'a öýüňe barýarlar. Ol tökmet mi? Ol hapse dokument. Nämen kritik edip, nämen çıkýar? Kime çıkýarsan kritik edip? Yol başçylary mı nämen kritik edip? Ýekajym men şoňa bir zat aýdaýynmy? Nemme bize aktivistlerim diýen, meselem radarlar 4 sakarly. Diýmek o. Nemeler kaldy? Sosial mediýadan tökmed atýady. Şoňa barýady. Näme galdy diýen? Radarın tölegi 4 sakarly diýmek, onu hökümetin sosial mediýadan tökmed atýady. Ana şoňa barýady. Şoňa näme jogap bereljek? Galmasyn diýen radarlar. Yok, men neme galmasyn diýem ogan. Ana galdy 4 Oň näme? Indi diýmek o. Olar öldüren tökmed atýany. Yok. Näme töhmet bar? Yok, hiç tökmed yok. En tökmed yok diýjek bolatyn. Şonu kritik etjek bolýar meýsan, şunu bilmem. Yok men krizik etjek bolamam. Meselem sen şoň bolýan 4 radarlarly. Ya biz tökmed atýasyn, ya ýalanmy şo? Galyp bilerim, bir tarafdan gollamanam duramam. Ne bilen özümde maşy bolman o sebäpli näme? Dogry. Nemedi bilersen ama bir kalın nemeden olsa yok gören olsa diýip bilersin diýmeli zaten. Diýmeli albatta. Dile getirip bilersin. Näme gidelim wa olsun. Şon meselem. Men meselem aýdaýly, ýende bir gowy tema geldik. Awtomobil ýekajym şoňa maňa bir sezer. Gulýalak Juma Muradowa. Guljamal Juma Muradowaň şokydyny 3-nji tarzdan zyndylar. Hem sosial mediýada çykdy, ejetem giýjegini çykşaýdy gulýalak kenje. Şoňa da tökmet diýjek bolýarmy siz? Zındılar diýem ya, näme dostum sen? Ya işinderim. Yok, ýanymda da o ejet alaýan näler? Ejef ya, nädim şoýdum. Yok, ejet ýanyna däl. Ýöne näme ölçümler. Bolýa. Indi dowam edýär. O Süleyman Şarif bar, oturamady ollar, dost tutulan. Şonu urup morga taşladylar, onuň aýaly suratyny alyp, talyp uratyp, o surat montaj bolýardy onda. Oňa näme diýilýän? Ha, sizin kritik etken atlar, o şeyler atlar ha? Yok. Şolatlar Kritika. var. Kritikany şu eje şekillen öýdäýler. Yan katlandıran o son katlandıran ama tanamı. Bunu o nemeli eşittim oram. Näme? Kim uron kim onu? Onu hökümetin işgärleri. Siz onu bilmeýän bolsaňyz Alibaba efirler görün, YouTube efirleri ha. Näme video çekilýän bolsa görün, ondan gelip o biz bilen diskussiýa edäň. Hemme şu aktivizm ýoldaky zatlar bilip anyna ýetip. Ol men size başga iş açacaklarym ýokdur. Sag bolun. Yok, aktivizmdeki yolla efladama içkin atan yani. Biyografi. Mesela aktivizm ýol bilmeýän bolsaň ha. Mesela şu bilemok diýemok, ýa sen aýdan temalaňdy näme? Kim urupdyr, kim näme? Onu biljek bolsaňyz efirler görün, YouTube efirleri Nur Muhammed Anaýewiň, Talip Abbasowyň. Mesela men şu wagtda arxitektorlar bolsa, o jaý kurup bilmeseňizem, jaý kurmany gyzyklanýaňyz. Şoň üçin adaşyp izuşat edin. Ondan soň diskussiýa edin. Ha, Talip'le Nur'un efirini görsen geldi yani. Şonda hakyky halkyň içinde näýle adamlar göz ýaş dökýär. Näýle arz şikaýetler naýdýarlar onu. Ýot gulasyňyz bilen esterseňiz käýber ýüz bilen video çekýär. Onaň siz düşünerseňiz dostum. Ha, doğru
doğru inni düşünülmez ha. Hmm. De dostum, benim özüm Türkmenistan yaşayan. Benim görpün halkın adayını. Yok mu talen yaşayan, nurin yaşayan öğrenmelerle. Mesela bu nasıl işleyen okuyan yerinde de 500 kvadrat metrede gelyen işleyen hava Valla artmadı berýändir bana. Ýurdun içine sizin garizonduňda görnen nokta. Bunlar men size gepim düşünürýän, siz biljek ýagdaýda ekeniň. Ýa gurleşiňizden hem bilýär. Tamamam şeýledi men seni. Düşünüp bilecek ýagdaýda diýäm, bilmejek ýagdaýda diýäm. Ya düşünüp biljek ýagdaýda ekeniň diýen soň üçin düşünürdim diýen. Senden tamamam şeýledi diýip başlap goýan size. Bolya, Ali Baba, inni Türkmenistan'ın içindeki iyileşlerin daşarıda çıkıp bilmezlik şol kanun mu? Şol bolmalı. Öyle mi? Şonu tam bildirdi. Hocalıktan bir yaşma konuşuyorum gelmez yani öyle. Yok. Hadir var, men habarlaşdan bir iyileşim. Şol bir yıllan Türkmenistan'ın daşına çıkıptılar. Bu atara Türkmenistan'ın prokuraturatına arzada yazdı da adam etti. Ona şol bolmalı zaten. Bolmasoň dokumentlerim düzü ona. Belli bir sebepler var da dostum, seyredin. Sebäbini düşündirmediler. Olar aýtdylar. Bolmaýar. Bilen ok boldy. Başga sebäp ýok. Yok. Ol bolmaýar. Kanuny da laýyk. Sebäbini düşündirmediler. Ýok, düşündirýäm ele. Ýok. Hiç sebäp ýok. Oňsoň wara şol men şoň ardasynam şoňa gelen jogaby gördüm. O ýerde de ýok sebäp. Olar aýtdy diňe şu ýürükde näme? Hatda ýanyken migrasiýa, inesiz şu günden soň daşarylda çykyp bilmeýänliňizi näme habar berersätdik. Hiç sebäbim ýok. Gatarkyn isle. Ondan beri şu illeşmez migrasiýany suwda da berdi. Ondan indi suwd boýunça şu hakykatdan bir kanun, migrasiýa edeniyesi bir kanun. Sebäbi näme suwd boýunça şolar hiç sebäp bermän şoňa daşar ýurda çykmadylygy üçin çaklanırma goýupdurlar. Ana şol bolmasy zatmy? Ýok, onu diýip bolmasy zat. Yo, onu diýmek näme? Migrasiýa allaýam ýa-da prokuratura allaýsa. Prokuraturaň çykaran karary migrasiýaň etýänisi bir kanuna. Haýsy bir kanun. Bir edaran goýup bolmaýar da bir sany bir işgäriň bu näse otady duran işgär aýtmadylar sebäbi. Kim giden okyansa şol belli sebäplerini aýdyp bermän şonu. Ýok. Sen edara bolup bara, sen burlap hisap aýtmalar. Sen hatsana dokument berende, dokumentleşdirmek üçin ýazyp bermeli. Doğrumu? Adam şu hatta hisap ýazylmasa, hatta hisap sebäbim ýok. Ondan wara, tek ol illesin ýendi, näçe de ol özüne berip durýar. Ýöne ondan başga müňlerçe adam bar, daşary ýurda çykyp bilmän. Olar näme etmeli? Doğrumu? Şol kanunmy? Hani biz şoňa garşy çykyp şuwa çykyş etýäs. Şu izolasiýa siýasatyna garşy çykyp çykyş etýäs. Biz Türkmenistan'ın demirgazyk karaýa bolmagyny islämdik. Ýöne koýjada düşünmesiz kyn näle, doğrumu? Ay yok be demirgazyk karaýa bolsa yok. Ýöne kaldyň men darat wakykan watandaşyň elesine. Aýdaýmaz sebäbi näme üçin çykmajak bolsa. Ýöne oňam bir çödeme gidip çalýan efirine şo zatly aýtmak däldi. Ýok, Degişli daralar var şoňa barşy. Ýende bir zat aýtyp geçen joýdum atyňda. Ýakajam. Bolýar. Na, şu wagt Alişer Sahatov bilen Abdulla Rusuna şowak gitdi. Bolýar men Abdullaň görünmekçekkä. Alişeriň aýaly Gulala Hasanowa. Şergedek efirde allaýa. Inni size Ali Baba, o şoňa bir ynanýaňyz bilmesiz. Şoňa ynanýaňyzmy? Alişeriň aýalyň aýaly. Ýetdi diýlenmi? Awa, men ärim tapyp bilemok, o ýetdi diýe. Inni şoňa bir ynanýaňyz. Haýsy ýurt diýdi? Türkiýede. Näme kritika eden şoň gitdi. Ol beýaşalty kritik etdim kädiýany olar, baň kädiň. Ay başlan welin siz bilen diskussiýa etmege besmislinim hadiýan. Sag bolun. Ýok, ýetdi de näme etmen awa? Ya men sözüm ýok, boly men dowam etjek. Türkiýe gözlegini etýändir abi. Eten okmy? Ya men sözüm ýok.
Assalamu alaikum. Muhammed ağa. Hoş gördük, hoş geldin abi. Salam vatandaşlar. Arman, söylemesinde kovu işet yani. Bar ol. Var mı antıyla? Sağ olun. Bar ol. Kovu gurrunları eşti otaydım da yani. Neme bir tohur rahatlı var. Ben eğer vakt verseniz bir ay deyin şun fikrim da. Bol ya. Ben de şu bir zat bilmeli zat var da. Dünyanın yüzünde dine bizim yurdumuzda. Başka yurtlarda da hem diktatör var hem demokratik devletler. Her nahilli dünyanın yüzünde devlet. Şolun üçte miren var. Şolun bir illet oňurypdyrlar. Şu korkuyun dewipdirler. Şol göreşipdirler, ölüpdirler, türmäe düşipdirler, ýöne ýoluny tapypdyrlar. Şu diktatörler da her ýol bilen ýurdu saklajak bolýarlar. Ýöne köp ýurtlarda şonu oňormandyr. Oňormandyr. Naçyt bu iş bilen hiç wagt halkyň sesini ýatyryp bolmaýar. Ondan şu bizim ýurdumyzda da şeýle. Hukumet korkujak bolýar. Her nädir korkujak bolýar, halk sesini çykarmar ýani. Kimde kim gelip şu halkyň ýüregine, şu diktatörlüň islegini kanaatlandyrjak boldy, bilip bilmäni şolara hyzmat etýär. Sen her bir zat etjek bolsaň, sen her bir zat öz durmuşuňa mütkeçjek bolsaň, bir işem tapjak bolsaň, näme etjek bolsaň, bir towarşyň kynçylygy bar. Sen daşar ýurtda işläp ýörler, şola da pat% pul alypdyrlar, söwülipdirler, garat wagtyny berip bilen näderler, bir towar kynçylyk şola da geçendir. Şol üçin eger pikir etseňiz, biz şu ýurdu oňormar, sebäbi hukumet sen sesini çykarsaň türmäe basýar. Ay näme etseň eýtýär, 4 ýyl beripdir, soň 8 ýyl beripdir diýseň, onu yaman kän aňyrdan aýtýarmy. On ýanak zat ýok. Конечно, sen ruhsat berseň, seni bütün ömür burup gençip korlap saklajaklar. Ýöne şoňa karşına pürýön bara, diňe bize başka ýurtda haýyrlanypdyr. A biz näme üçin şonu oňormaly? Biz näme üçin oňormaly? Ondan köplen şu Orta Aziýada diýilýär, Sowet sistemasyna ýa şu köplen köne metodlar bilen ýurt dolandyrýarlar, halky siýasatdan daşlaşdyrýarlar. Siýasat siziň işiňizde diýär. Bir togor dindarlar da şolara goşulşyp, bir togor dinli hristiýanlarda da var, şol musulmanlarda da var. Döwlet ýol başçysy Hudaý tarapyndan bellenilýär diýär. Şol üçin olara aýyrmaklyk seň işiňde diýär. Goý biz doga edilýär, şolaň ýüreklerine Hudaý Taala neme bersin? Biraz adalatly boldun diýär. Şu yani aýtjak bolýan şu zatlaryň hemmesi bar, ýok wagtda. Şu zatly bize de täzelik bolmaly. Ýöne şon ýanakda bolsa, geçip bir normal ýaşap beren döwletli köp dünýäň gözünde. Vize meselesi ýok. Ýurdun içinde adalatly suç sistemasy bar. Hukumetin içindäki işleýänler normal aýlyk alyp kanuny bozmany ýaşap bilýärler. Ýurduny gidip çıkıp gelibilýärler. Ýurdun içinde özlerini keseke düýmeýärler, otada butada işlemekde. Çäre gatnaşmaga mecbur edilmeýär. 21-nji asyrda yer diýen zadyň halkynky, döwletinki diýen zat ýok. Halkynky. Aşlyň hiç gaýdy biziň ýurdumyzda edilmedi. Sen hakyky ýurdun eýesi kak butta bir zan tohumyň eýeçiligini näkiýanak biz ýurdumyzdan gaçyp gözenip ýörmeli. Ýurdumyzda girip bilmeli, çykyp bilmeli arkaý. Hiç kimem kanuny şondan soranan.
Näme üçin şeýtýan diýip soraňa. Onuň bir tofar adam gorkuşy sorasaň türmäge basýardy. Şu dejir çekip berelim dene gowşun. Ýöne şeýle türmede ölüp berelim dene gowşa açlygyndan ölüp berdi. İýine diýene galan ýene de iýinden barýan adamlaryň ayarlaryny zorlaýarlar. Türmäge düşmeýänem ýok. Hükümetin içindeki işleyenler ola bir görüp durlar türmeni gözleri bilen görüp oturlar. En köp türmeye düşerler de şu hükümetin içindeki işleyenler. En köp türmede yatarlar şola hükümetin içinde işlerler. Öğlerim kovup pul kazanarlar. Onun şu pullarının en sonuna çelliğinin şu türmedekiler şunun elinden alıyor. Hem ayarlarını doğrulayanlar, öğlerini mahif etyenler. Ondan şun yanak yağdaydı, sen nemeden korkmalı? Nemeden korkmalı? Ondan bir yuvurdun içinde kanun hakkında nemen kanununu kurrun edecek. Haçanın devlet strukturası hükümetin içindeki işleyen kanunu yerine getirmeli adamların özü kanunu bozup yaşamağa mecbur. Te aylık veren haklıdır. Hem neyse görüp oturuyor şöyle. Ondan neymiş o yurdun içinde kanunun üstünde kurrun edecek. Haçanın hükümetin içindeki işleyen sudyalar aylığı bilen yaşap bilen haklı yöne yaşavam oturuyor. Bir yerde kanunu odiyarlı da pul kazanıyorlar. Ondan bu tadı kurrun mesela yo bolmalı ne için hani aydın falan prokuratura eydiydi bir derek kurrun oluyor özümüzü ağlamayla. Özümüzü ağlamak gerek bari görüp oturuyor. Yönet bizim hem mi kurrumuz ne mi? Şu halkı korkuyan korku sistemadan halka agah edip halka şu yüreğine salınan korkuyunu ayırmaktan ibaret. Birinci bizim направление görüşümüz. Ona biz bir tavır çareleri gördük. 5 yıl bundan önce men çıkışlarım var da yorgunun aşağını görebilmeyediler. Görebilmeyediler şunu. Salamlaşma şu da öz dost denguşla memlerin salamlaşmağına korkuyordular. Şu da Kanada'da gidip birinde memnun korkuyorlar salamlaşma. Berdekle ne için korkuyordu? Ay kâde Türkmenistan'a gittik birden şun tanıyallığın bana diyen yetiramazım. Şöyle bir yerde oturup duranım bana diyen yetiramazım. Biz yani özümüz ruhsat beriyek yurdumuz talamanı. Ne için birden Türkmenistan'a gidecek olan peskin çıkmıramadım. Ay tersine korkmasak biz hemişelik yurdumuza gidip gelip biliyor. Biz öz yurdumuza konup gidip biliyor. Yurdumuzun bağlılığını tağlatmaya. Bizim yurdumuzun hükümetin içindeki işleyen adamla oğurluk etmeyen, o aylık bilen yaşlayıp bilir yani. Yurdun içinde bir mesele dörese adaletli, normal aylık alıp yaşayıp gören adaletli Suudiyalı bile meselemi çözüp biliyor. Şulem hemişelik boluyor. Şulem bolan bana yurt diyor, başka yurt, ona aklı gerek ki, ola bana. Ola Kanada, ola bil, onu. Bara. Şol için yok vade edecek olam da abi. Öğümünde neyce halk şunu etiptir. Şun yana prosesi geçiptir. İnni bizim geçiveliyek de. Ya biz adam da hata et yanım. Ya biz kim? Ne? Hudayın doğruna döreden adam istemiyor. Onları başka Huday döreder. Şol için bu gurrunla biderek korkuyumuz var, korktuk eğitiye beti, bokunu iyi etiye. Ol bizden korksun yurdu horla oti, tala oti. Bir maşgala bütün yurdun mülküne ev olup,
halkyny kösäpýär. O gorkmara bizden. Atertini biz gorkýar. Bir tobar oglanlarda gelip biz ýene de gorkuşjak bolýar. Ýöne ben bir zady düşünýän, ha o düşünýän howp bar. O neme däli, kör däli bolup da kör batyr boljagam bolmak geregi ýok. Eline yara galyp göreşmegem gerekke. Sebäbi sen eline yara galyp göreşdiň hukumet eýem aýtýar bular terrorist. Dünýäde de kabul edilen şon ýanaklar. Şol üçin hem hukumet her ýolla bilen öňe çykan adamlary terrorist diýjek bolýar. Bir hille edip şolary ağlığa düşürüp, yara sözünü aýttyryp, odan bular terrorist diýip daşary ýurtdan Interpol'un bilen ýurda getirjek bolýar. Şol üçin ýokary daşary ýurtda işte aktivistler şo dozoga düşmeliler. Biz Türkmenistanyň holu dünýäň ýüzünde görketýän konstitusiýasy bar da, şo bilen hem onda kabul edilen. Aha konstitusiýamyz diýilen. Şoňa prezident gasam içýär, elini Kur'ana goýup, konstitusiýa goýup gasam içýär. Men şonu ýerine ýetirjek, şoň garanti diýip. Biz hem şoň punktlaryny öňe sürüp, biz aha şuň esasyny köçä çykmaga da hakymyz bar. Sözmi aýtmaga da hakymyz bar. Bir kanunçılığa karşı islenlik görünüşüne çıkış etmeye hakkımız var. Şu bizim grajdanlık borcumuz, konstitüsyonlu bizim borcumuz. Biz şunu sürsek, öňe sürsek. Şu yol bilen gitsek, bunu edibilecek dadı yok. Dine bir yol bilen şu edibilýär. Eger şol kanun esasında göreşýän adam, ýeki göreşden hiç kim şondan habar bolmasyn. O zaman ol etjek işin etýär. Ýöne egerde şol sesini daşar ýurtdaky aktivistlere ýetirip, olada gerekli guramalara ýetirip, şoňa bolýan zatlar haber berip dursa, birinciden hökümetiň özü gorkýar. Ol öz alan borçnamalaryny özü bozýar. Hiç bir diktatörüm şon bir zat etse ola kredit görýär. Şundan bana näçe diýan ýeterdi. Beýtdim näýli bolar, beýtdim näýli bolar. Eger bir kanun edem bolsa, ne ýam aýtýar, adwokatlar ha bar basym sebäbi edipdir. Eline ýara galyp gurupdyr o Boris Şykmanadow ýanakda. Meselen terroristçik bu, o ýatyrdım men. Awa meni öldürjek boldy meni. Putin şu atlam gyýgyryp ýalandan neme Zelenski men dwaresim bambide çek boldy. Öldüre murşdy. Yani her bir zatda ramka var. Düşünýärmi? Eger biz şu dünýädäki prison ramka bilen göreşdik, biz minimalny näme riski adamlary itikleýär. Yani getirýär göreşi. Turmaya bassa da havayı doğrudan eğitip çıkarmanı olur. Yönüşün iyiliğine duran daşarı yurtta bu işle struktura gerek. Yurdun içindeki sesini çıkarayan, kanun esasında göreşen adamlar daşarı yurtta kollayabilmeli. Şunu biz neyse bu işle kollayabilsek, anırdakilere bir hükümet hiç sayı edilmiyor. Ola şu atlama bir neyme Halikofi. Sud kararı çıkardı, yoktu. Mümkün ne Türkmenistan içinde sud kararı çıkardın, prezidentin karşısına giden adam yurttan çıkarmaya roz etmeyin demeli. Dili var mı ya şolan şon etmeli? Öyle o bardılar. Ne için korkuyor? Şu sebepten var ya, biz hareketimiz neyme uğrukturmalı? Kanuni hareketi. Özümüzden kahar gazaplı ya, ne için? Sebep şun yanak bir kanunçılığa, şun yanak yurdun malını, mülkünü uğurla oturan adama, şun yanak gödük halkının karşısında yurt dolandıryan adama kahar gazabını görkezmesen, ol eğer niryanlı, ne doğru, dünyada düşünmeyen. Yöneten neyli kahar gazabını baatlı çıkarıbilsen, dünya eyyem bile inni şu halk, şunu terfid etmeye, o zaman on daşına geçip başlayan. Ona maslahat verip başlayan. Şu atlam siz yöne yerden ne? Sakatafa Ankara Sudya'da karar veriyor.
Bir direksiyon yurdu deportasiya edip durdunuz. Bir kanunun. Neyim için? Münlerce yere biz kat yazdık. Nitolka kat. Etmeli işimizi ettik hemmesini. Hem kanuni yol bilen hem kıyıkçı hem meyerde. Türkiye devleti görüp otira. Hemmesini eşti otira. Fikret meşruat bizim gurrumlarımızı şöyle etmeyen kadı. Spesialni slujbalar var. Yöreti işler işi. Kim neyme Türkmenistan'dan çıkışları perevod edip de hemmesi analiz edip oturuyor. Şola da Daşarı yurt slujbalarına şöyle bir yerle Daşarı işler ministerlerine. Hemme de Türkmenistan'a pasolstvalı alın, hemmesi esasi iş pasolstvan şu. Bizim çıkışlarımız perevod edip öz Daşarı işlerine yetirmekle. İşte realni yurdun içinde bolyan vakanı bilir yani. O zaman onu öğrenci Berdi Muhammed'e fiilatala ne diye? Hey akbak. İnni bollu beytirip dolandırılmayan diye. Kaşıkçı meselesinde Türkiye ne etti? Saudi Arabiya 15 milyar dolar diyana koydu. Ondan sonra sol katlaşan adamların türmeye bastırdı. Ve de pasolstvan işgärlerini Saudi Arabiya mecbur bollu türmeye bastırdı. Yoksa şöyle bilmeye de şöyle bilyenler münlerce şöyle yanağın iş edendirler. Şol için Türkmenistan'ın öz halkına karşı kanun etine hareket eden adamdan karşısında burada et yok oldu. Türkmenistan köp dağdı yitiriyor. On yitiriyen dağdı köp. Yöne bil şol. Neyse köp ettirip bildik. Şonça ondan o diktatörü iştahat ettirmiyor. Ya halkı bilen onuşmalı olur ya da gitmeli olur. Kaçık gitmeni olur. Şuna da yol var. Şol için biz neyse güçlü Daşarı yurtta hareket edip bilsek, yurdun için nekileri kollap bilsek, şol için diktatörün önüne şolara biz nimet yak, ıstıra havad et yak. Nemede ABS'nin yanına varamda Human Rights Rights'ın başlığı gönlümün önünde durup tövber. Biz siz diktatörlüğün önüne yekko koymayak. Disvitinli şeyle, etkiyerle şunu. Yönü şunu şolara yetiribilmeli. Yönü 32 yılın devamında Rusya'nın diplomatlarının kömeği bilen Türkmenistan'ın spesiyalistleri Daşarı yurttaki pravazashetnikleri i opozisiya diğerleri özleri türlü mekanizma bilen kontrol etmeyeni onuruttırlar. Şol için bulan işi yurdun içindeki adamları korumak değil. Özlerini korumak. Bir pul orlap çıkıptır, bir yine buradan gittir, bir yine buradan. Şu önküle şeyler, hemmesi şeyler. O zaman bana zat demeden benim sana zat diyecek ki. O adam bilen işi yok. Şol için biz hazır şu prosesten geçtiğini. Biz inni olordan başka kanalları açıp halkımızın sesi bolu oluyor. Biz halka subut ettik. Daşarı yurtta mitingin geçirbiliyek. Berdi Muhammed'in kellesini Amerika'nın üstüne samolyotla ayılaven biliyek. Hem biz görk ettik şu. Onun önüne varıp miting edebiliyek. ABS'ye varıp üstlerini defeleven geçecek. Şolun hem biz ediliyemiz görk ettik. Şunun hem biz ne diyor nemet ya? Halkın içinde bir anam döret ya. Daşarı yurttakiler bizi korap bilecek deyip. Şu sebepten hem yurdun içinde sesini çıkarayanlar tam köpeldi. Halkın içinde diskusiye etken adamlı köpeldi. İnni özlerini yurdunun ıkbalının önünde cevapkar duyup başladılar. Şu sebepten vatandaşla bolmayacak zat yok. Dine halkımıza umut verelim. Kanuni esasında kahar gazaplı, öz pozisyamız yurdun içindeki siyasi ütköşleri görk edelim. Bollum ben deme oğlarla başlayan köfrem gepledim etiyen.
Yo yo sağ olun taňy ýalkasyna Allah razy bolsun. Ýeni dinlemelen bolsa taýyn biz. Sağ ol. Sağ ol. Sen tavulun Muhammed ağa. Görüşýänse, habarlaşýänse. Tavulun. Bol ya hükmen netip burada. Şu soralı olsa nemede tebe var da oğlum. Men köp tahttan geçtim da men İran'ın revolüsyonunda oldum. Özüm profesyonelni işledim. Ulu korumanı upravliyat ettim. Sovet Soyuzu'nun yıkılışını gördüm. Türkmenistan'ın siyasi ütköşükten hemmenin yakından içinde oldum. Nitolka içinde. Deistvod ettim. Şu sebepten benim şu tecrübelerimi halkıma yetiresim geliyor. Men eheniyetim şu. Sağ olun, hareketleriniz için. Ol ya oğlum. Gayret edin, oynayan de. Sağ olun. Ya şu. Sağ olun. Ayrılıyor. Başka da koşulacak var mı? Ýa-ni İlles. Aytsak zatlaňa aýdyber dogry men. Assalamu alaikum Muhammed Ağa. Waleyküm esselam. Ayan kıyaşla sonra vadıla gitti valla. Näme sorajak? dinle oturum. Nire de haysi yurtta yaşlıyor diyor. Dışarı yurtta neme dokumentasyон şu gezip görünüyor. Oylarım yok evvelim. Keypini sorayım. Ha o keyfine prosto. Interesinde. Seret şolar yani halkın önüne çıkıp şolar yani edeliğin halka edeliğin bedeliğin diyen da misali yurda karşı prezidente karşı gidiyor. Şonu ediyen adamların hemmesi özleri eline şu yurdun baran yurdunun zaşitasını mecnarodun zaşitasını alıp hemmedat edip özünü hemme taraflayın zaşitayt edip son abişini gezip gören adamları çağırıyorlar. Ol abişini gezip gören adamı pattoy talkaydı ediyor o tayda bolonu. Biri çık ya ondan sonra onu yınglak gidiyorlar onu zaşitayt ediyen yurt yok ha. Onda yaklaşık logika boyunca biz обычный adam ha. Необычный adamlara kimi hükümetin yukarısına oturuyanları. Onda bütün ölü külverleri nemesi halkını da skoçtan. Ana şöyle adalı. Yine de ekranın önüne çıkıyorlar zaşitası var bizde şundan erkek adam yok. Ya doğru aydan vaatları hem de adam doğru günlemeder ona karşılığım yok. Yani gurulsun hem de adı bilen var ya bana siz çıkıyorsunuz primerine siz doğru gelen adı aydı bilen arkayını açasan ne yerden aytsın beylekiler o zaşitaydı yok bularda zaşita yok hiç kimde sizinki yalı. Muhammed ağa gel ağam. Men eşittim yani vatandaşımın sorunu. Men vatandaş, men Kanada'dan grajdanım yöne yan kayıtyanın ne doğru, ne doğruluğun men nedir aydayınam için. Men 82. yıldan ta 2007. yıla şerlin Türkmenistan'da yaşadım. Ve 2007. yıl 82'den ta 2007. yıla şerlin Türkmenistan'da yaşadım. Men şu Sovet dövrüne ulas vatandaş prosto açık gördüm neme maydı vatandaş maydayına ve 82. yılda Sovet Soyuzu değil. Sovet Soyuzu. Her üç adam biri KGB işleydi. Ben İran'ın geleminde emigrant bolup bize komandıvı da çok oldular. Siz bir adiyanı kulak asmalı, onu kulak asmalı deyip. Birinci bizim stalkıvıtsı edilmez KGB bilen şol. Siz kim bize gelip buyruğu verir yani. Biz Haydar adiyanı kulak asmalı, Haydar'ın kulak asmalı deydi. Şol çiğnem sesini çıkarmadılar. Şu tane bir radyo BBC'ni kulak asıp şunu informasyonu bülten çıkarıp öz aramızda yayratıyordu.
Bir. İkinciden, men Daşoğlu'nun remont zavodunu işledim. Ben de remont zavodunu elektroabmotçik bolup işledim. Elektroabmotçik bolanda ondan men начальник цех oldum. Ondan içinde bir topar problem oğurlukla var da özlerim partiyindilen hemmeti görüyor. Özlerim şu oğurlukta şerik. Men şolun övüne geçtim. Ben de şu men aytdım o şeyli oğurluk ettiğine zavod yapıyor. Men şonu ettirtmedim. Ondan bile beni her hilli yol bilen beni Medinstitut'a uğrattılar. Buraya me verdiler karar, gazette çıkardılar, o aratlı komünist deyip karar. Daşoğlu'nun gazetine çıkardılar beni. Gramete verdiler, iyi dapal neytinin bu iyi Medinstitut'a uğrattılar. Dintek oluyordu. Ben de Sovet dövrüydü, kulak atın vatandaşlar. 85. yıl Medinstitut'ta birinci gedek Medinstitut'un tarihine, aktuay zalına men Sud Sovet Taylan'ı bana ruhsat verdiler çıkış etmene. Hemme deplerini önküleyen de bolup ben yeke Medinstitut'un kemçiliklerini şu tada zalına yeke ayıttım. Her gedek, her temanı aydıp bolumda da hemmesi yukarı kalıp el çarpıyordular. Ben de şu Medinstitut'un içinde hem apşijitlerine elektriklerini düzelttim, Leninski komnata televizör koydum, radyo priyomniklerini düzelttim, matraslarını tehdeden çalıştırdım, pakrivallarını çalıştırdım, pulyonavın praçını, soğuk kıydı, parikmakır getirip oturttum şu tane. Tehdeden neme daha var ha, tuvaletin içine girer yanıktaydı Medinstitut'un içine, bar soruş görem. Men tehdeden vurdurdum şunu. Yöne karşılık bağ, men elektrik bol işleyedim yar Mustafa. Hemmet akıtçen nemette, şuna değiştiler men kritik var. Meni şöyle işten çıkardı. Ama bu ne diyeceğim, bar başka yerden aldım iş. İnni, 88. yıllarda Türkmenistan'ın Ağdıverlik Cemiyeti döredi. Ve de Ağdıverlik Sovet Soyuzu yıkılmaka. Bula Ağdıverlik Cemiyeti değilyen yani ön Sovet Soyuzu'nun karşısına hareket edip böyle adamla deyip tanalıyor. KGB'nin uçuyordunludur onlar. Şolun birinci seyezdinine men katnaştım. Ben de birinci seyezdinine o neme var Çınar diyecek olayan neme var şeker mağazinin önünde neme skulpturlan nemesi vardır. Bir Karadokyanık sehleri var. Şu tada Mummu Pakir'in sehine birinci gedek şöyle siyezdini geçirdi. Benim İran Türkmenlerinin tarafından mihman hükmünde şuna katnaştım. Meni şol için çağırdı KGB. Neçe saatlap tövüştüm şöyle bile. Meni abiniyat et yerde sen şunlara yarağı veriyen deyip. Var yarağı veriyen tut. Bana mı? Tut. Nerede görem oradan yarağın tutun. O zaman sen şunlar organize var. Ay karaş aytmadık abiniyen yerler yok. Onu da iştahat edebilmediler. Neyim için edebilmedi? Ben iyimde duran İran'ın kompartiyeti var. Şundan korkuyor. Görüyor olan korkyan yer ne mi? Ve ne men ne mi diyecek olayan vatandaşlar? Ola korkuyor, ola da korkuyor. Ola bizden meter korkuyor. Şunun için onunla da bana zat değil. Dine çağırıp neşe saat söğüştük da ettik. Kayten ben bir tovar oğulları Medinstitut'a saldım İranlı oğulları. İranlı yani Türkmen oğulları. İnni Türkmenistan öz başta inni şu bolmonun ön yanındaki hemme mitinglerine ben katnaştım. Ondan Moskva'da GKÇP oldu. Beli doğumun önüne. Yeltsin, Kazburlatov, Rutskoy dağı çıktı. Şu birinci tağatından ben şu tağda zaşitnin beli doğmadım. Ve de birinci tağatından. Ben 25'inde samolet bilen geldim Aşkabat'a. Aşkabat'ta da Ağdıverliğin yol başçıları gitmişip derrol miting organize ettik. Onam dargattılar.
Inni bulan hemmesi. Türkmenistan öz baştak boldu. Şu öz baştaklığını berketmek için men näçe tam pırlajeniye verdim. Niyazov'un özü bilen duşu. Birinci gedek Türkmenistan'dan komünitar birleşiği var, asosiyasiyadır ki. Şun ustavını yazıp Niyazov'a verdim. Menem şoňa gatnaşmalym sezdini aynı restoranda. Niyazov bilen men tanıyan Niyazov meni. Men biraz nemeligimden bilýär da, döwüm bilmeýär, aýtýan zatlam ýeger etdi, on peýdasyny ede. Ol ideýany aldy da, daşa şol gapsyna baramda şo tada garawullaryny buyruk berdi, men salmadylar içine. Diýany ýok, bolýa salmady. Niyazov ýanky öz bäfidini öwürdi, bolýa. Bundan hem geçtik. 2005-nji ýylda ýöreýte biz Türkmenistanyň içindäki ýazyjylar, aýrylan ministerler, bir towar inteligensiýa öňkü partini işgärler hemmesini ýygnap Türkmenistanyň içinde biz ýygna geçirip, iýdigi derli näçe ýygna geçirip. Biz politiski platforma Put Svoboda deyip näçe üstüne işler platformanı çıkardık. Registrasiya etmek için hem Prezidentski Sovete barıp tavşırdık. Telefon ama, numara ama, menne, başka adam. Yani insatını men. Jogat vermediler ki vermediler. Niyazov'u öldürürlerine biz Türkmenistan'ın içinde Miriç'te biz yankı politiski platforma Put Svoboda komünistli Türkmenistan'ı hemişe mümtan ağdatı vardır ortaya da ütiyerli Ukrayna ütiyerli ola hemişe yığınlarlara katnaşıp görürler. Onları çağırdık, Miriç'te yığını geçirdik. Niyazov ölüm oldu. Yörün divaresin önüne siz 50 tane maşin getirin, bizim 50 tane maşin getirin, şuna önüne prosto oturaylı. Yurdun ıkbal neyini çözülýänini bilen gatnaşa. Yurdun grajdanı anem için gelip biz siz yurdun ıkbalını çözecek olýar. Bolýa kararı geldik şunu etmeli. Biz gidip tayinladık maşini. Komünistler Moskva can ettiler. Moskva yok, hiç tadı koşuluşman, hem de çözüldü değil. Komünistler dönüklük etti, hakiki dönüklük etti. Moskva çözüm orada bizim işimiz yok. Şeytir biz hiç tadı edebilmedik. 2007 yıl 7. fevralda ben Türkmenistan'ın Kanada'ya gittim. Kayıtmalımdan önce Berdi Muhammed'e yürüyüte hat yüzlenme yazdım. Başla. Yürüyüte hat yüzlenme yazdım. Sonra Berdi Muhammed'e şey diye ettim. Her şeyle bir şans bilen ten geldin hükümetin yol başçısı. Ten 2 oğlum mu? Ya halkın befi için şu işleri edersin. Ya da geleceğin Saddam Hüseyin'e, Gaddafi, şu diktatörlüğün gününe vururlardı. Men şu zatlar aytmak bile ne mi diyecek oluyor? Men özüme garantiye alıp edemek. O yalan vururum. Şu da garantiye alan adamla ne için edenek onu? Ola men bilen gelen oğlanlı var ha. Eğer yurdun tüyyem olsa şoňa bar dokument menne de var. Ola näme için edenek? Ola näme için şu zatlara koşulşanaklar? Şol için o zatla bildirek kururum. Maňa şu tada diýan yetirmedi mi diýäňiz mi? Maňa yeten diýan şu elden hereketlemden moş şu türmedäki yatarlardanam maňa köp diýan yetirendir. Siz bilen da onu. Men Türkmenistan'da uly biznes eden adam.
Men milyonlarca pul yetirdim şuna karşı gidenin sebebi. Sebepli. Başka bir toğa men olar son aydar bana näme diýen yetirerler. O ben bir diňe maddi tarafına aýtdym. Şu sebepten bir zady etmejek adama dürli bahanalar bolýar. Korkak adam, hemişe korkak adam, imansız adam, onun günahını başkalarının üstüne ya başka prişinelerin üstüne gidiyor. Ben şu da için etmedim, ol için etkiye, onun hemmesi bahana. Şol için vatandaşlar, biderek gururları etme, şu yurt sizinki. Şu eğer şu adam, men gözde kulak atın vatandaşlarına, Türkmenistan'ın Sentr Bankı'nın başlığı Huday verdi Orazov. Şu indi belli sebepli bilemek ben kaçıp gitti yurttan ya fulo düşman oldu. Şu adam da Türkmenistan'ın manadına, Türkmen milli manadına kolu var. Neçe yıllar Türkmenistan'ın hizmetinde oldu şu adam. Şu ölenle, şunu eceti ölenle, ecetini cahilamağa adam yoktu. Görüyenin mi adamla neyli binamsı oluyor? Şun terbiyelen adamları, şun ormanlarları, şun özü şoları terbiyelep, yani iş alan adamları, şun ecetin cahilanaakla. Şun karınlaşları, şun arkası bilen pul kazanıp görerler. Görün gözde adam korktu neyli binamsı oluyor. Şun karıcısı öyle, şun cahilamağa adam yok. Karınlaşlarının hiç kaydı gelmedi. Önkü iş deyip, dost deyip, şun üstü bilen pul kazanıp görerler, hiç kaydı gelmedi şuna. Şun indi, Murat deyip bana kahiş etti. Muhammed dedi, ben hiç kim yok, ecem öyle, şun cahilamağa adam yok dedi. Men öldüm, ormanlarım, şoför, gittik öyüne. Öldüm şol birinci park var, Orfulun pasolsu var, şun iyidinler koşudu. 2 etajlı köyne Kuruşovski dom diyem, şu domlarda yaşıyor. Gönde, şun ecetini, kar ecetini ölenine, men ormanlarım yal kapı bağlar diye, men şoförüm. Ondan Murat, Sveten adamdı, bir tane Moğollu, yaş Moğollu. Şu yediğimiz var, 7 adam olup, barıp çoğullu da şunu cahilladık. Şimdi kulak atın, ben neyim için şuna ihtiyam. Şunu cahillamızdan sonra, şimdi men maşin bilen git, men maşinle başka birinin adına. Şuna paveski geliyor, neyim, bana diye paveski geliyor falan, o korkuyor. Ben neyim için sana paveski geliyor falan. Aradan bardım, ben Fikrettin başka da atmaka değilim de, o başka kururum. Bardım, 3 tane adam oturuyorum de. Komisyenli, gözde KGB'nin adamları. Hem yukarı dereceli adamlar. Önümde otu, kabinetin içinde. Hava geldim mi aşağı geldim. Onunla sen yığına katın. Ne mi yığına? Ay, ben günüm 100 tane yığına katınlaşıyorum. Aydın ait yanısı. O zaman han aydın ne mi? O zaman burada ben diyelim de ona beğendim ben. O zaman bildim ki ne mi? Şun ecetin meselesi. Ecetin cahilama ne için bardın dedi. Şey deyip ayıttı da ağzımdan çıkanını sövdüm şolara. Ey binamız bir bereket egerine şu bolon vaka. Ey binamız bir vicdarla dedim. Utanandak mı dedim. Şun dedim ve de bilyenin kimin eceti şu dedim. Sentr Bank'ın başlığının eceti dedim. Şun elinizde pullu şun kolu var dedim. Hemen sonu uğrap gezdiniz neçe yıllap dedim. İnni son eceti ölönne dedim. Son cahilamağa bardın deyip utanman men çağıryanımı dedim. Ey binamıtlı sizine şu yeriniz dedim, sizine ben eceniz ölür dedim. Size ben kovulursun, turmaya düşürsün. O zaman dedim bir barsa üniversitele şunu buraya ağlayanız dedim. Utanan, şu 3'ten bilen mi KGB'şnikli neyildi, onu birinin korkken da, şu bereket egerini, şu 3'ten,
Bir tere bolya yaşlılık şu ta kovuk verdi. Men neme diyecek bolya? Bereket ederine, Kudaya kasem içen şu hükümetin içindeki işleyenlerin hemmeti bidar çıkaranlardır. Hemmeti bidar. Şol için beni eşli oturan KGB'şliğen bolsa bilin. Sizin hem meceniz vardır. Sizin hem erti barcık yeriniz siz semretye son turma okluya. Son ayarlığınızı iznasıyla vadet yani. Yalan bolsa aydın. Onunla bize karşı gitme. Halkı korkusu yok. Olman biderek aylık alayanıp şun oturun postumda oturun. Ya da bir tovar nadalı biderek halkı korkusu yok olma. Kaytım şu halk eğer korkudan çıksa, imanlı olsa bizim opsistivamız namusçun olur. Vicdanlı öğürlük gelir. Adamla birbirine mulakabatlı olurlar. Biz ağzıvir olup bilir. Biz hemmemiz yurdumuz söyüp yurdumuz korat bilir. Siz biraz milli duygunuza öğürlük gelirsiniz. Öz ece babanıza, ece kakanıza kuvanık gelirsiniz. Dünyanın yüzünde kelleğinizi kaldırıp gelirsiniz. Denin hemmemiz halkımızı şu korku belasından, keselçiliğinden çıkaracak olayım. Halkın içinde umut döredeydim. Halkın yüreğinden korkusunu ayırıp göğüllük vereylim. Bir dere korkusu yok olmaydı. Bolle men. Neme ağam sen niye aynı şey orada? Men yani grajdanlığı alıp dışarıda da gezip yörürler yekemen derken yani hiç ayısı koşulan yok yani. Birinciden olur yani ken sebebi olur sen yani Türkmenistan'da vakti vazifede oturmadı. Türkmenistan'dan kaçıp kaytmadı. Ol adamlar öz kazancı için çıktılar. Hiç ili çıkıp kaydanla öz nemeleri da bırak olma ayttılar işlemek için. Misali yine sizinkini alıp otursan ağrında badır yine pulum gitti diyen yine orada şunlarla öňe çykýarlaryň haýsyny görä ya ministrler kabinetiniň agdasynda oturan ya yine orada deden hökmen bir tarapda ağrı badyr şolardy şolar ýanaklar haýsyny tutaýar agasyny döwýär wezipede oturanım. Öyle bağışla yine var ha sen ne doğru fikir etýär. Gözde yine ne doğru fikir etýär. Men sana ulu hormet bilen şu zatları aýtýarlar. Gözde kulak as. Yine yalan nimeýinler ne doğru fikir etýär diýen en gowy. Bilýärmi näme üçin? Sebebi men Türkmenistanda hiç ýyl doğrunçda işlemedim. Bir, ikinci, men Türkmenistan'dan hiç zat oğurlamadım. Üçüncü, men Türkmenistan'dan kaydamda $20 bilen kayıttım. Dördüncü, men Türkmenistan'dan kaydamda men kayıtçık bol kayıtmadım. Men aňyrda kalmalıyım. Hökmenim kalmalıyım. Kalmam. Men 90-njy, 88-nji ýyllarda Türkmenistan'dan kaydı bilýärdim. Bu köp men dost deňduşlam 90%dem şonda kayıttılar. Ýöne men öz watanymda ölsem öz watanymda öljek diýip kaldym. Näme bolsam, oğursam bolsam öz yurdum oğursu bolaýyn dedim. Doğru bolsam öz yurdum doğrusu bolaýyn dedim. Ýöne Türkmenistan'ın konstitusiýasyna karamazdan Türkmenistan'ın konstitusiýasyna laýyklykda 7 ýyllap Türkmenistan'da ýaşasaň özüň hem türkmen bolsaň şoňa grajdanlyk berilmeli. Ýöne maňa berilmedi şol. Biz şonu aljak bolup biz yüz tutmadyk yerimiz ýok. Onun üstü bilen yeniden Niyazov'u yüz tuttuk. Niyazov 5 ýyllap Allah gezdi, biz şulara grajdanstva berjek diýip. Grajdanstva berjek diýip. Söz berdi şular, biz şuların hemmesini berýär. O zaman biz, meni şu imigrantlar bir göýleğiniň ýol başçysy. Bize aýtdylar bar arda ýazyn diýdiler. Biz barıp arda ýazdyk.
individual her gaytimiz arda yazdık bir de garajdan sonra berin deyip. Onun 2 yıllap çekip onunla da vermedini yazdım. Ondan son karara geldiler hem ben opsi yazın, bilelikte yazın deydiler. Ondan bilelikte yazıp vardık. Onunla da vermediler garajdan sonra. Ondan İran devletinin bizim üstümüze kop avanı için on bizi şu yurttan çıkarmalı oldu. Şol için biz ofisyal status bilen çıktık. Doğru ağam yöne sen şurada bilen iki ipla oturdun hele gurla oturununda neyrelerde diyen işledim nämetdim şopurum vardı zat diyen Hadi biznes ettim. işe sen çıkansın nämedensin diysem inni başka zat diyen Biznes ettim. Yo, ben aydı otine, ben biznes ettim diye. Ben şakafıyorum, 3 tane şakafım var. şolur yani her kimin her zati gidendir koyandır şondan sonra Ben şolur hiç her kimin öz derdi var derdi yok kimsine gezip gören adamlar siz yana karşı gidip açasan gurla bilen ok biliyor şu tane zaşitasını ondan sonra çıkıyorlar aşağı çıkıyor 35 adam şu an çağırıyor oturuyorsun yani 35 adam çıkıp bilmiyor ya hiç yerin zaşitasında da hiç anında da şolun hazır biri çağır bir zat etse de siz yok onun arkasında çağıranda var ya ona siz sonunda yok ana iki oğlun diri gitti kim ne etti şunu Kim? havarına Kim? ama Yo, ne? Kim? kim şöyle oğlum vardı Şirdağını var da başla da ben de şu izni getirmesek bile ondan ihsan etmedin mi? ha izinden hükümetin ödem zaybal ol buğrudur Hayır. edeceğin nedenden son peydasını ama Yo, hiç hükümetin nedenler. edeceğin neden sen Ben de namar da adam o ediviler ha o ştada gelip benim öldürürler. Yani namar şunun için en bedayet yap. Bula namar bir vicdan imansız diye. Onu her nemi elinden gelen diye. Bana da ettiler yani ben diyemem ama sana etmediler diye. Ştada Tamam, ben öyle edilirler ondan sonra ne açık çıkartırlar. kullayarak orada bir el sesini çıkarmadıydılar. Bana üstünden pasör arda yazılı öldürecek oluyordu. Yok o bidere o. Şey çağır ya çıkan adamın arkasında durup biliyor. Yok hiç aytayım adam. Sen Bari bana yani sardın böyle adam bir de. çıkıyor. Ben de bağışla ben de. İnni sen yalan söylüyor. Sen bil kastlayın hükümetin tarafında duracak oluyor. Yok. Yoksa ben açık aydı otin bir yalan sözüm yok. Yalan sözün ayttım ha beni ama. Nerede? Başta hiç Nerede öyle dedin yalan? işten adam değerliydin. Hiç Kim öyle ayt işten ya? adam değerliydin. Sonra Ben senin yanak bir yerde hükümette işler bir İslam'a yerine uğrup hükümette İslam haklıydım ben. Ben biznes ettim. Onu biznes neydi ettim. işledin? O Sovet dövrünü. Ay Tabii valla ki. sözüm yok. Ben son Medin Su'yu kotarıp da 5 dolar aylık veriyor. 5 dolar aylık mı ben başkalarını ekleyebilmeye. Ben öz vicdanım rahat olmak için şu iş bana gerekke çağalardan, kesel çağalardan pul alacak oldum. Bana şu iş gerekke deyip ben biznes edip başladım. Ay böyle. Yo, şimdi ben yalan görüp aydım oturuyan ha. ya, men görüp oturuyan şular yana seyredip emmesine de ya doğru hemmesine mi aydiyan zatlarınız nemeğiniz onun hem için men karşı değil. Doğru aydiyan zatlarınız doğru da birinciden hiç ili netice yok. İkinciden hem özünüz zaşitada bolup zaşitada değil adamlardan zat tamam ediyorsunuz. Olur çıksa da onların arkasında durup bileniz o. Yok, çıkarlarım değil, bol gidiyor. Bolya vatandaş gönder. Ola İran'ın içine terir. Ben de İran'ın içine terir. Şu var, ben de şu var. İranlı'da yer yok, bu var. Ben de İranlı'da yer şu var. İranlı'da yer. Şu tadı günne giyce unni şu var, o tadı polisiye uçaklarını otlapıyorlar. Sen vatan düzeltecek olsan, ben derde diyanım çektim. Men derdi etmeli daha yurdun içinde de ettim. Korkturamak ben. Men yurdum düzeltmek için elimden geleni ettim. Doğru. Eğer var ya, doğru mu? Yo, ula hiç var.
Inni Şolaryň gylawlysy ýanynda İran'ın içinde şolaryň öňü. Näme? Şu zaten şolaryň bilen İran'dakylaryň şo etip beren zatlaryň daşyndan komanda eden oklar içinde bile hareket edip oturuyor. Bayt yaşa. Inni yalan sözlüyor. Ben onu kunne şöyle onu ben şu men video. Ben şu açılara gözlenmem yani. Böyle onu yüzlenmem iyi bir yüzlenmem. Çıkan televizyonu işliyor. Ben şu anda bütün İran'da yaşayan halklar ve Azerbaycan, Türkmen, Buluç, Arap, şunun federal kongresini vurdu. Şun yüzlenmeden var. Ben öyle yüzlenmemem var. Yani için daşarı yurttan edilmiyor. Şu daşarı yurttaki aktif olun için hem yurdun için ne akıllı. Ayeti bir yurtta revolüsiye bolup ki daşarı yurttakiyle şova katlaşmadık olsun. Lenin nereden geldi? Aynen onu atlandı. Bizimkilerin öňe çıkarlary ýaşullar var aynen sana meňdeş ýaşullara öň bir ýerden urulup çykan ýene bir zat eden şoma meňdeş ýene bular ýa peşgalaram bir dokument çoloşuk ýene bir zat izine girip bilmän. Yok, o ýaşulları ayırdık. Plorlarla imenle berdim Muhammed'e işleýärlediler şonu. Şoları biz aradan ayırdık. Şoları aradan ayırdık biz. Şolu bir mekanizmde ort diplomatları Berdi Muhammed'in Niyadov'un hizmetine näke adamladılar. Biz şoları ayırdık. Şoları ayıramızdan sonra halk ayağa kalp başladı. Yurdun için neyini? Yurdun için näki? Bar Azatlık Radiyası'nın nemesini gör. Halkın sesi yeni nemesine 31 çislerde koyan perede aşağısını. Gör, inni hükümetin içindeki işleyen adamla günahını özünden ayırıp Berdi Muhammed buyruğu oraya bize diye. Bar onu. Şulan hemmesi şu bizim zasluğamın. Hiç saat bolmaya bol, neyle bolmaya? Şu an sen gelip üstada oturman bizim zasluğamın. Yoksa sen hem gidip ofiste otururdun, ailecini alıp evlenip çiğitlep yürürdün. Şu taraftan bolmayan zat yok. Bollurmalı. Ama bir tofar pateri yanam. Yönüm bizim hem ağladığımız hem minimal pateri evlen burada edeyim. Yönü Haramzade Berdi Muhammed cinayetkar oldu. O cinayetinin hiç önüne geçip olmuyor. O neyme maymunun eline granat versen o ziyanım yetirir paktanam yakar, öyüngem yakar, göçürürüm bir yerini. Bulan bir akmak Haramzade. Ay şu tayda şehittirip otursam ama netice hiç çaçanan bolmaz bu. Yok, imin şu netice bolon için şu açtada otuyla adam. Çünkü 4 yıl bundan önce biri yoktu. Ne de? 4 yıl bundan önce biri yoktu. Şimdi bana men videomu 200 bin 300 bin adam görüyor. Ne netice yok? Ne yok? İminli sonuna netice var. Yönü ön var. Bir tofar Haramzade'mi perevara dedip niyazı ederek övleri oğurlayacak kolunu. Perevara ödeyecek kolunu. Olan kadar uğra varmadı. Ola kaytan bir tofar bizim yurdumu dolandırıcı kadırlarımızın sonuna yettiler. Ola cinayet ettiler. Biz açık. Biz giyikliğini ise açık kolumdan. Biz kanun cahım talep ettiği, dünyanın hem yerine de şeyler. Her bir yurtta da, haydi etap razivitede de bulasın. Eğer halka aktif yurtun şu yurt kuturuya, şu Kanada olsun, Amerika, nere olasın? Çünkü halkın aktifliği ol heminşilik gerektir. Halk aktif yönü şular yanak daşında oturman biri girip ana ajdarın kayanak çıkıp biri sandırasa şu vakit kol tayağı men ajdarın kayanak bolluğu kutorduğu yurt. Ay değil. Şu ajdarın kayanak bolluğu yurt kutorduğu. Onun yanak biri çıkıp sandırabilirse berde yayında nemedi oturmanı.
Yo. O bidire. Şon bidiriyen mana şu söz aytken kegebelle şola. Şon yani bir çoğun ip yerimiz vardı bilim. O videonu görkezdim bana. Pul, vagonlu pul, yara. Gelin Afganistan'ın üstünden gidelim. Ben yeke yanına varamam deyip biz o beladan değilim. Kanişta bir de kahramanlık gerek yerine. Eline yara kalmalan bolur. Eğer şu gitmese şuna da vararlar. Yöne bu atlın bize o gerekiyor. Muhammed Ağa'nın zaşita gerek diýýärdi. Bir soraw ýüze çykdy. Zaşita kimden gerek? Ha? Näme şo birinji toparmaýyp gruppa 11 sanyk bolup barýan adamlardan zaşita gerekmi ýa-da bir naşnal kommersiýada kofe içilim satan üçin o bir aýalyň öýüne 7 sanyk bolup näme formal baranlardan zaşita gerekmi? Ana şolar. Sen dostum, zaşita gerek. biz bu köşeden var ýaly senin wapşa aňarda başga ýerde daşyda diýip oturan adamy men aýda oturan adamy umumyň düşünen ok. Ha ben de inni olar var ya bilen o yankı soru veren kardeşim var neme Justin. Ben de sen o diyenin sen bir toparda atlı var da ben hiç tat edebilirim da. Şu günne Türkmenistan turmelerine adam da öyle. Günne daşar yurtta Türkmenistanlı öyle yurduna akıdı ben bilen ha. Günne banknetçiyalarda dine şu hükümetin günahı bilen adam da öyle. Hep kredi gördün mü vatandaşlar? Türkiye'de var ya dolu kararlar. Türkmenli barayanlar şu kararları teret yerler. Türkmenistan'da kim teret yerden kararlarında? Ya her kim ölür ayağını. Bizde de kararı var. Näme bardy diýsene muňa arada. Takım içim aydana. Dinle Hüseyin, gowy diýip dinle sen zaşita diýip oturan adam men sana Türkmen dilinde aýtyp bereýin. Ine bu hökümete garşy, näme garşy açyk aýdyn gurlap oturan adamlar başga ýurda baryp şo ýurda sığınmaçy diýip düşündirýän. Sığınmaçylygyny tawşyryp özüni zaştaýdy edip şo ýurt şonu goraýa, şonu saklaýa, şoň nämetine alynýa ana şo da aýdylyp oturýardy. Bolmanam Türkmenistana baran sen 4 sanyk birinji näme gruppa enwaliyet näme de bilmez. Senin wapşa aňy ýetene ogulatlara çatan oň üçin oturup goşulmady. Denki näme bar diýsene Sapar Muratov maksat bayramy şar. O Türkmenler ortasynda tutýarlar. Awa. Şo arada näme diýdi Nurin efendim ýekazym lan. Nur diýe prost erki pragulka baryň diýe. Hawa men seni mitinge çağıramak diýe. O Sapar Muratov na şu meýlisin diýän adyny aýtýardy. O waýenler goşmaly ýaraglar etmeli zablуждение salyp atyn. O aňa dotdum apşeda sen ýetenok. Men dilinde düşünmedim de sen. Sen Türkmen dilini aýdanda da şul çykyp oturan adamlar daşary ýurtda özüni zaştaýdy edip oturan adamlar diýen gaptaldan size gelip goşulyp bilen oklar diýen düşünýärmi? Ay meneme Talib Nurin görýän kaptanyna bar, tank goşuny ýa-da artilleriýa goşuny näme gorap duranok. Ana, onu Alişer bilen. Zata çykypam hiç aýsyn etip ýatan oklar ýüzüni açyp arkaýyn näme edip gurulap bular ýani. Yani Türkiye'de çıkış ettiler bizimkiler mitingde katnaştılar, bardılar. Şola Türkmenistan'a da gittiler. Sen beylenim etme, berden gaytma sen. O bir toparlara göz etme için, halkın gözünü korkunma için o saklar. Katı beyni speslerim kana ağam buyurdu men gideyim. Olar yani, bunu çıkarıp koyverindirler, biz bilem daha kaydın işte. Yo, sen düşünjäň beter ösen. Sen wara başga has düşünjelilen ýerine gide. O men bilýän bilen metodikasyny, o Sapar Muratov maksat bayramy şar. Şoň metodikasyny döňýä o diýe milli goşuny näme uratmaly, o ýaragalmaly zat diýip olar. Gaýtam olan bizi terrorist ýeteri. Men gowulýan olardan. Dilime tüý bitdi şoňa, şondan bir zat ýazajak bolman. Yetenok diýe. Muhammed Ağa sawal düşündirýäňiz üçin wagtyňa sarf ederiň. Hayrat edin, bu evde vatandaşlı, ben in aytacaklar, şu yurt bizimki, bir dere gözümüzü allamalı. Şu yurdan biz pateriye isade edip olmuyor. Yok ben bir türmeye düşme, olmalı, bir vurulmalı, bir malını yitirer, bir mülkünü yitirer, yönü görüş diyenin şol. Tak biz, oruç dövründen en köp bizi yitiriyor.
Şu an bereket ederine Türkmenistan'daki ölýän, maýyp bolýanlar Ukrayn Ortodoks uruşundan köp. Bereket ederine köp. Ýöne biz bileriz. Gençin şu vatan bizimki, aydeyin, şu vatan bizimki. Şu tadak çıkış edip otururlar hemmesi eğer şu yurdumuzda tağlatmasa hükümet yol başçıları, şu yurda biz eye çıktık, bir doğru yol bilen gitsek, bereket ederini hemmemiz baktı yaşayak şuradan. Şunun için özümüzü anlamayın. Gelin öz yurdumuza eye çıkayım. Ben dine aydı bilecek lazım şu. Bolya, sağ olun. Tamam, giyeceğiniz rahat olsun. Yaş, bolya. Sağ ol. Awala. Ayıp ya. Justin başka da aytsak goşak atlanba menem efiri Cemlayni ilaçlar yağdadım öğrenmezsem. Neyse bu ertek tağdadan yedi. Yetip bolsa inşallah men aýtjakladım ýekaje. Sen janyňa berekelle, her hille adam gelle. Nirde ýok bir logika boýunça görle bilmeýänler özüni tandyrjak boluplar. Men bilen metodikasyny bilýän, ýani janyňa berekelle. Şonu aýtjak. Ayıp. Ken bir ýüregiňe ýakyn kabul etme her hille adamdyr. Gelecekde nesip bolsa. Bolya, sağ olun ilaçlar efire Sağ olun. Nesip bolsa gelecekde görüşýär. Tamam.